sungatynyň mukamy bolup, äleme şugla saçýar. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäherinde toýly günlerimiz dowamly bolsun! Ginnesiň Bütindünýä rekordlar kitabynda mynasyp orun alan ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäherimiz özüniň binagärlik keşbi bilen dünýä nuruny saçsyn! Çünki Aşgabat, söýgüniň we bagtyň şäheri! Bagtyýarlyk etrap Halk Maslahatynyň, Bagtyýarlyk etrap häkimliginiň, Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Bagtyýarlyk etrap komitetiniň, şeýle hem Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheriniň Bagtyýarlyk etrap Geňeşiniň bilelikde guramagynda wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Bu ýerde bellenişi ýaly, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen şygary hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgesi ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleriň hem-de maksatnamalaryň esasyny düzýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň baş maksady Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan üstünlikleri berkitmekden, döwletimiziň hukuk esaslaryny dünýä tejribesine laýyklykda kämilleşdirmekden, jemgyýetde demokratik däpleri pugtalandyrmakdan hem-de halkyň ýokary durmuş derejesini üpjün etmekden ybaratdyr. Bular boýunça öňde durýan möhüm meseleleri maslahatlaşyp, olary üstünlikli çözmekde, wezipeleri anyk kesgitlemekde Halk Maslahatynyň aýratyn uly ähmiýeti bar. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň aýdyşy ýaly, ol adamlary beýik maksatlaryň daşynda birleşdirmekde, öňe alyp gitmekde uly güýç bolup çykyş edýär. Il-ýurt meseleleri halk bilen maslahatlaşyp çözmek, milli demokratik däplere eýermek we jemgyýetçilik pikirini nazara almak halkymyzyň gadymdan gelýän ýol-ýörelgesidir. Türkmenistanyň Halk Maslahaty ýüzýyllyklaryň dowamynda toplanan milli tejribä esaslanýar hem-de şondan ugur alýar. Halk Maslahaty halkyň bähbitlerini araýan ýokary wekilçilikli edaradyr. Türkmenistanyň Halk Maslahaty öz işine halkyň wekilleriniň giňden gatnaşmagyny üpjün edýär, olar bolsa halkyň bähbitlerinden ugur alýarlar. Öňde duran wezipelere ýetmekde, il-ýurt bähbitli çözgütleri erkin ara alyp maslahatlaşmakda, kabul etmekde oňa uly orun degişlidir. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlarynyň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi Türkmenistanyň ösüşler ýolundaky öňe tarap gadamynyň ynamly we ygtybarlydygyny tassyklaýar. Ýurtda amala aşyrylýan syýasat ildeşlerimiziň giň goldawyna eýe bolýar. Döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmaga, mundan beýläk hem ösdürmäge ýardam edýär. Beýik Garaşsyzlyk baýramymyzyň öňüsyrasynda geçiriljek Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi jemgyýetçilik we döwlet durmuşynda möhüm ähmiýete eýe bolar. Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny, daşary syýasy abraýyny pugtalandyrmakda, halkyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmakda ýeneki tutumly işlere badalga bolar. Halk Maslahatynda ýurdumyzy mundan beýläk-de hemmetaraplaýyn ösdürmegiň, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Türkmenistanda ýaýbaňlandyrylan oňyn durmuş-ykdysady we demokratik özgertmeleri gyşarnyksyz durmuşa geçirmegiň ileri tutulýan meseleleri barada gürrüň ediler. Maslahatda bolan çykyşlarda şular barada buýsançly gürrüň edilip, ähli ösüşlerimize badalga berýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri aýdyldy. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Merkezi ylym kitaphanasynyň hem-de Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Bilimli ýaşlar aýdyň geljegiň berk binýady atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Bu ýerde bolan çykyşlarda ýaşlar üçin ýurdumyzda ylym, bilim almaga, döretmäge, döwrebap dynç almaklary üçin döredilen mümkinçilikler barada aýratyn nygtalyp geçildi. Bellenişi ýaly, Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň döwlet maksatnamasy ýaş nesilleriň döwrebap bilim almagy we sazlaşykly ösmegi, giň dünýägaraýyşly hünärmenleri taýýarlamak, ýaşlaryň döwletimiziň we jemgyýetimiziň ähli ulgamlaryna işjeň gatnaşmagyny üpjün etmek üçin zerur şertleriň döredilmegine gönükdirilendir. Türkmenistan dünýä döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni, ylym-bilim we beýleki ugurlarda giň we doly möçberli hyzmatdaşlygyň ýola goýulmagynda hem ýaşlara uly orun degişlidir. Ýurdumyzda alnyp barylýan ýaşlar syýasaty ýaş nesliň wekilleriniň jemgyýete sazlaşykly goşulyşyp, ösmeklerini üpjün edýän şertleri döredýär. Häzirki döwürde hormatly Prezidentimiziň türkmen jemgyýetini döwrebaplaşdyrmak syýasaty ýaşlar babatynda öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli çözmeklige gönükdirilendir. Ýaşlaryň hak-hukuklarynyň ygtybarly goragy üpjün edilýär, olaryň ýaşaýyş derejesini we durmuş taýdan goraglylygyny ýokarlandyrmak üçin zerur şertler döredilýär. Ýurdumyzda ynsan bähbitlerini nazarlaýan, ilatyň eşretli durmuşda ýaşamagy üçin amal edilýän tutumlar jemgyýetde täze dünýägaraýşy kemala getirýär. Bellenişi ýaly, ýaşlar bilen bagly meseläni döwlet syýasaty derejesine çykaran Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşlara eziz Watanymyzyň geljegini gurujylar höküminde garap, olara uly ynam bildirýär. Bu ýerde çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy mundan beýläk-de ösdürmäge gönükdirilen syýasatyny durmuşa geçirmek we ýaşlaryň arasynda giňden wagyz-nesihat etmek boýunça alnyp barylýan işleri güýçlendirmek dogrusynda gürrüň etdiler. Bellenişi ýaly, kalplary buýsançly ýaşlaryň okamagy, döretmegi, dil öwrenmegi, hünär taýdan kämilleşmegi üçin hormatly Prezidentimiz giň mümkinçilikleri döretýär. Kitap, ylym-bilimiň çeşmesidir. Kitap her jemgyýetde, adamlaryň durmuşynda iň möhüm serişdeleriň biri. Kitap arkaly her bir halk öz taryhyny, däp-dessuryny, edim-gylymyny has içgin öwrenmäge mümkinçilik alýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda kitaba uly ähmiýet berilýär we sarpa goýulýar. Gahryman Arkadagymyz durmuş gymmatlyklaryny jemleýän kitaba halkyň ruhy baýlygy, aň hazynasy, ynsanyň köňül nagşy hökmünde aýratyn baha berip, il-günümizi özüniň ajaýyp eserleri bilen begendirip durýar. Milli Liderimiziň we döwlet Baştutanymyzyň eserleri durmuşy açyp görkezýän ajaýyp aýna bolup, baý many-mazmunlylygy bilen her bir okyja ylham paýlaýar. Şeýle bolansoň, şol gymmatly eserler bada-bat okyjynyň söýgüsini gazanyp, her bir adamynyň ýan kitabyna öwrülýär. Söz sözlänler türkmen ýaşlarynyň ýurdumyzyň syýasy durmuşyna işjeň gatnaşyp, kämil jemgyýetimize mynasyp ýaşlar bolup ýetişmegi ugrunda ähli mümkinçilikleri döretýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara gatnaşyklary institutynda Türkmenistanyň Halk Maslahaty, Türkmenistanyň Mejlisi, Bilim ministrligi hem-de Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli Bilim, bagtly geljegiň binýadydyr atly geçirilen maslahat ýokary ruhubelentlige beslendi. Şeýle-de bu ýerde türkmen kenarynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatyna işjeň gatnaşýan meýletinçi ýaşlara we mugallymlara Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan, şeýle-de Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan ýadygärlik sowgatlary gowşuryldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika institutynda Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahat Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda bilim ulgamyny ösdürmegiň möhüm wezipeleri diýlip atlandyryldy. Harby institutynda Bilimler we talyp ýaşlar güni hem-de täze okuw ýylynyň başlanmagy mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahat Ýaşlara bilim-terbiýe bermekde halkara hyzmatdaşlygyň orny diýlip atlandyryldy. Şanly senä bagyşlanyp, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat işjeň häsiýete eýe boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Bilim, täzeligiň we döredijiligiň çeşmesi diýlip atlandyryldy. Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalary institutynda şanly sene mynasybetli hormatly Prezidentimiziň bilim syýasaty, innowasion ösüşiň aýdyň ýoly atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe tutulýan maksatly tutumlaryň gerimi barha rowaçlanýar. Döwletimizde medeni gymmatlyklarymyzy gorap saklamaga, ösdürmäge uly üns berilýär. Türkmen halysy milli gymmatlyklarymyzyň buýsançly dünýäsini bezeýän baýlygymyzdyr. Ol ynsan ýüreginde ýakymly duýgy döredip, sahawat eçilýär. Halal zähmetiň nusgasyny hasam kämilleşdirip, milliligiň hakyky senedini äşgär edýär. Gözel paýtagtymyzdaky Türkmen halysynyň milli muzeýi iň gelim-gidimli ýerleriň biri. Muzeýde dürli ýyllarda dokalan nepis halylar saklanýar. Olaryň hersiniň öz taryhy bar. Halylaryň taryhy, olaryň dokalyş aýratynlyklary bilen içgin tanşanyňda, elleri çeper, gaýratly, watansöýüji zenanlarymyzyň döredýän ajaýyp sungat eserlerine hormat-sarpaň hasam artýar. Muzeýdäki ikitaraplaýyn halylar, güberçek hem ýüpek halylar, üç-dört asyr üstünden geçen köne halylar, lowurdap duran täze halylar gözüňi dokundyrýar. Türkmen halysynyň milli buýsanjy bolan halyçylyk sungatynyň ösdürilýändigi, halyçylygyň gadyr-gymmatynyň hasam belentde galýandygy, gadymy halylaryň iň nepis görnüşleriniň asyl nusgalarynyň goralyp saklanýandygy, Şeýle-de muzeýiň işgärleriniň nepis halylaryň taryhyny, çeperçilik ähmiýetini ylym taýdan öwrenýändikleri aýratyn bellärliklidir. Bu ýere gelýän daşary ýurtly myhmanlaram nepis türkmen halylarynyň owadanlygyna haýran galýarlar. Gölleriniň özboluşlylygy, täsin öwüşgini bilen tapawutlanýan türkmen halylaryny görmek üçin bu ýere daşary ýurtly myhmanlar ýygy-ýygydan gelýärler. Dünýäniň sungat mirasyna mynasyp goşant bolup giren, geçmiş taryhynda zyýarat ýaly bolup hyzmat edýän türkmen halylary özünde jemleýän Türkmen halysynyň muzeýi bu ýere gelýänlere ruhylezzet paýlaýar. Ildeşlerimiz bilen bir hatarda jahankeşdeleriň iň bir gelim-gidimli ýerine öwrülen paýtagtymyzda özboluşly öwüşgin berýän taryhy bina milletimiziň ruhy medeniýetine, zehin kämilligine goýulýan belent sarpadyr. Gadymy halylarymyzyň gaýtalanmajak gözlerinden nusga alnyp dokalýan häzirki halylarda nagyşlaryň sazlaşygy döredilip, nepis işlere ýene asyl nusgasy berilýär. Çünki ol nagyşlar ajaýyp döwrümiziň halyçy nesline hakyky mekdep bolup hyzmat edýär. Türkmen halysyna gözi düşen her bir adamyň ondan gözüni aýyrasy gelmeýär. Halylaryň gölleriniň öwüşgininde türkmen gelin-gyzlarymyzyň ussatlygy görünýär. Türkmen halysy gözelligiň, nepisligiň, çitimleriniň salklygy bilen dünýäniň sungat öwrenijilerini haýrana galdyrýar. Halylarymyzyň gaýtalanmajak kaşaň reňkleri, inçeden berk dokalyşy, ýüpek öwüşginli ýerine ýetiriş usuly bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmen halysy türkmeniň ruhy tugy, türkmeniň kalbydyr. Dokalan halylar önümleriniň her biri sungat eseridir. Çeper elli halyçylarymyzyň halkyň ruhubelentligini, ruhy päkligini, halallygyny, bitewligini halynyň dürli görnüşlerinde ussatlyk bilen beýan edýärler. Onda türkmeniň bitewi geçmişi, şu güni hem-de ertiri aýdyň şöhlelenýär. Türkmen zenanlary haly önümlerine salan keremli nagyşlarynyň üsti bilen halkymyzyň geçmişini, geljegini, dagyny-düzüni beýan edipdir. Nagyşlarynyň her biri syrly dünýädir. Türkmen halkynyň durmuşy haly önümleri bilen berk baglanyşyklydyr. Bizde Halyly öý döwletli, yrsgally öýdür diýilýär. Dünýä meşhur türkmen halylary diňe bir tebigy gözellikleri wasp etmeklik däl, eýsem ýyl gazgylary bolubam hyzmat edýär. Halylaryň hersinde bir zenanyň ýürek arzuwy siňendir. Türkmeniň halysy onuň haly-ýagdaýy, durmuşy, dünýägaraýşydyr. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe häzirki wagtda türkmen halyçy zenanlarynyň, olaryň sünnäläp dokan halylarynyň şan-şöhraty bütin dünýäde gezip ýör. Olaryň uz barmaklarynyň saz, owazy bolup çykýan, gözüňiň ýagyny iýip barýan ýüreksyz halylarynyň her biri aýratyn bir mukam, özbaşdak bir saz eseridir. Ol gudratly owazlar hem mukamlar düşündirip bolmajak syrly duýgularyň içinde edil haly erişleri, mukam tarlary ýaly täze-täze gözel duýgularyň owazlar kökenini döredýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyň Janly rowaýat kitaby türkmen halkynyň dünýä beren mukaddeslikleriniň biridir. Bu kitap älem syryny özünde jemleýän halylarymyz hakynda ýazylan beýik çeper hem kämil eserdir. Ol gözellik äleminiň soltany bolan halylarymyzyň dünýälik waspydyr. Halynyň görnüşleri, olara çitilýän nagyşlaryň her biriniň türkmen ykbaly, onuň taryhy bilen aýrylmaz baglanyşygy bu kitapda öz beýanyny tapýar. Ajaýyp döwrümizde ata Watanymyz diňe bir tebigy baýlyklary, owadanlykda taýsyz bedewleri bilen däl, eýsem, gözel tebigatynyň älemgoşar öwüşginli, dana pederlerimiziň paýhas nury siňen gözel halylary bilen hem dünýäni özüne bendi edýär. Türkmen halysynyň ösüşlerine täze, dünýä ýaň salan badalga beren, halyçy gelin-gyzlarymyzyň döwrebap işlemekleri üçin giň mümkinçilikleri döreden hormatly Prezidentimize halyçylar, bütin halkymyz hoşallyk we alkyş sözlerini aýtýarlar. Essalawmaleýkim, mähriban adamlar, eziz watandaşlar! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň her bir güni uly ösüşlere, özgerişlere beslenýär. Elbetde, bu günki günde tomus paslynyň dowam edýän ahyrky günlerinde bolsa ýurdumyzda indi täze 2025, 2026-njy okuw ýylynyň bosagasynda durus. Elbetde, täze okuw ýyly mynasybetli ýörite mähriban körpe jigilerimiz, şeýle hem talyp adyna eýe bolan ýaşlarymyz ine ýörite şu eýýäm birnäçe günlerden bäri şu ajaýyp okuw ýylyna taýýarlyk görüp ýörler. Her ýylda Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň saýasynda birinji sentýabr Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli ýurdumyzyň täze döwrebap çagalar baglarynyň, orta mekdepleriniň açylyp ulanmaga berilmegi bu günki günde ýaş nesillerimiz üçin edilýän aladalaryň durmuş ýüzüne işjeň ornaşýandygynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Şol sanda, mähriban adamlar, eziz watandaşlar, tomus paslynyň dowam edýän ahyrky günlerinde-de bagtyýar halkymyz, watandaşlarymyz, ildeşlerimiz işlerinden boş wagtlary gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýerleşýän söwda nokatlaryna, söwda we dynç alyş merkezlerine, şular ýaly bir ajaýyp seýilgählerimize dynç almaga gelýärler. Bir döredijilik bilen meşgullanýan halypa şahyrlarymyz ine, täzeden täze eserleri ýazmaklary üçin şular ýaly ajaýyp ýerlerde oturyp dynç alýarlar, ylham alýarlar. Bizem gepleşigimiziň bu sanyny ine, gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ady bilen baglanyşykly Aşgabat seýilgähinde taýýarlap size ýetirmegi makul bildik. Elbetde, gepleşigimiziň bu sanynyň myhmany bolsa ine, birnäçe ajaýyp şygyrlary bilen teleýaýlymlarda çykyş edýän, ajaýyp goşgulary bilen gazetdir žurnallarymyzda çykyş edip gelýän halypamyz Ogultäç Oraztaganowa bilen gepleşigimizi taýýarlap, size ýetirmegi makul bildik. Mähriban adamlar, eziz watandaşlar, gepleşigimiziň başynda bizi şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan ata-babalarymyzyň arzuwlan zamanasyny öz halkyna bagyş eden Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýarys. Eziz Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowan ýollarda rowaçlyklara beslensin. Mähriban adamlar, eziz watandaşlar, gepleşigimizden daşlaşmaň, Aşgabat teleýaýlymynda siziň bilen dowam edýär. Mähriban adamlar, eziz watandaşlar, gepleşigimizi halypamyz Ogultäç Oraztaganowa bilen dowam edýäris. Halypa, Aşgabat seýilgähinde hoş gördük. Ine, bizem şu gün döredijilik toparymyz bilen gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ady bilen baglanyşykly Aşgabat seýilgähine bir gezelenç etmäge geldik, size gabatlaşdyk. Elbetde, bir döwrümiziň ösüşini, özgerişini birnäçe wasp etsek şonça-da bärden gaýdýar. Çünki asuda Watanymyzda Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň saýasynda ak şäherimiz Aşgabadyň gözelligini görmäge göz, taryplamaga söz gerek. Ine, özümizem görüp durus, halypa şu günki günde ine Aşgabat seýilgähinde mähriban jigilerimiz, körpeje jigilerimiz, ýaş nesillerimiz, şeýle hem uly ýaşdaky raýatlarymyzam ine gezelenç edip ýörler, dynç alyp ýörler. Birnäçe attraksionlar hereket edýär, naharhanalar hereket edýär, çaýhanalar hereket edýär. Aýratyn belläp geçmek isleýän zatlarymyzyňam biri, tomus paslynyň bir ahyrky günlerinde ýurdumyzyň dürli welaýatlaryndan gelen bir watandaşlarymyz, ildeşlerimiz bilen gürrüňdeş bolýarys. Elbetde, olar öz gürrüňlerinde gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň gözelligini, owadanlygyny buýsançla beýan edýärler. Indi, bilşimiz ýaly, ak mermerli paýtagtymyzda häzirki wagtda bir ýaşamak üçinem, zähmet çekmek üçinem, dynç almak üçinem, şeýle hem halkara forumlar geçirilmegi üçinem giň şertler döredilýär. Bu günki günde gözel paýtagtymyzyň waspyny, döredilen şertleri, mümkinçiliklerini bir siz ýazyjy şahyrlardan, halypalardan eşitmek biz üçin diýseň uly mertebe, bagt bolup durýar. Sag boluň Seýran. Gözellikleri görmegiň özem dünýäňe ýakym paýlaýar, şeýle hem ömrüňe ömür goşýar diýip düşünýän. Ine şu iň bir mermer paýtagtymyzda ýerleşýän bir Aşgabat şäherimiziň adyny göterýän Aşgabat seýilgähine-de biz dogrusy ýygy-ýygydan gelýäs. Şonda-da özüm bir zady duýýan-da, adam haçanda bir gözellikler bilen didarlaşanda, gözleri gözellikleri görende, gözellikleri synlanda, şoň kalbam, ýüregem ýaşarýar diýip düşünýän. Sebäbi şu Aşgabat. Seýilgähine biz talyp döwrümizde Magtymguly adyndaky Türkmen döwlet uniwersitetinde okanymyzda bir golaýrak bolansoň şu ýere hasam ýygy-ýygydan gelýärdik-dä. Seýran şoň üçinem iň bir gözel ýerleriniň biri bolansoň, şeýle hem golaý bolansoň biz Aşgabat seýilgähine şo döwürlerde-de ýygy-ýygydan gelipdik. Şoň üçinem näme üstünden näçe ýyllaň geçendigine garamazdan gözellikleri synlasaň bir hili özüň ýaşarýan ýaly bolýaň, ýaşlyk ýyllaryňa dolanan ýaly bolýaň. Şoň üçinem şu pursatda Hemä bir bagtyýar adamlary, çagajyklary, maşgalalary synlaýaň, bir owadan aýdym-sazlary diňleýäň, gözellikleri synlaýaň, şeýle hem şol pursatlara ýaşlyk ýyllaryňa dolanan ýaly bolýaň. Bu zatlaryň hemmesiniň sakasynda gözellik dur. Sebäbi niräňe baksaň owadanlyk, niräňe baksaň gözellik bolup dur. Tomus paslynyň ahyrdygyna garamazdan edil ýaz pursatyndaky ýaly bir duýgulary başdan geçirýär. Şonuň üçinem Şu owadan bir gözellikleri, baglary wasp edip, Güllere bak hoşroý ysy dumly-duşa ýaýrady, Heýjana gelip gök asman yşky gözden paýrady, Ýürek bu gün joşa gelip, guş dilinde söýledi, Arkadagly Watanymyň ýüregidir Aşgabat, Bagtyýar halk ulus-iliň geregidir Aşgabat diýip, şular ýaly gözel owadan ýerlerde bolanymyzda bir zybanymyzyňam guş dilinde saýrap başlaýandygyny duýýas. Şonuň üçinem şahyr gözi bilen görüp, kalby bilen duýan zatlaryny ylhamy gelende kagyza geçirýär. Şonuň üçinem şu mahalky synlap duran gözelliklerimizi özüniň beýanyny goşgularda tapar. Sebäbi häzir diňe bir şu agaçlary synlaňda-da görýäňizmi, nähilek bir boý alyp bilipdirler-de, asmana sary, arşa sary bir telwas edýän ýaly. Duýgulary başdan geçirýäň, şonuň üçin hem şu gözellikleri, owadanlyklary, aýdym-sazy diňläp durkaň, şu owadanlyklary seýran synlap durkaň Gahryman Arkadagymyz Aşgabat şäheri aýdym-sazyň, arassaçylygyň, söýginiň, suw çüwdürimleriniň bir şäheridir diýip baha berýär. Şonuň üçin şu ähli sanalan gözellikleri, ähli bir owadan ýerlerimiz, seýilgählerimiz bilen bir hatarda söýýän seýilgähimiz şu Aşgabat şäherinde-de görüp, Duýup buýsanýaň, sebäbi mydama-da biz öz goşgularymyzda Hyýal guşum göge ýeter uçdugy, Ýüregimiň ak bagt bolar guşdugy, Arkadagyň nazarynyň düşdügi, Watanymyň ýüregidir Aşgabat diýip Gahryman Arkadagymyzyň bir berýän ýokary bahasyndan täsirlenip Aşgabat şäherimizi Watanymyzyň ýüregine deňeýäs. Şonuň üçin edil şu pursatda-da mydama-da biziň ýüregimiz Watan diýip urýar. Haçanda kalbyňda bir buýsanç dörände, gözellikleri kalbyň bilen duýup, ýüregiň bilen syzan ýagdaýyňda ylham gelýär-dä. Şonuň üçin hem şu ýerlere mydama-da biz geleris. Tomus paslymyz ahyrlanyp barýar, soňlanyp barýar, ýöne muňa garamazdan edil güllerem açylyp otyr, guşlaram saýrap otyr, gülleňem ysyny duýýaň, gözelliklerem görüp durus. Şonuň üçin Aşgabat şäherimizi we beýleki gözellikleri taryp etmek biz bilen. Örän dogry aýdýaňyz Halypa indi şu ýerde bir esasy belläp geçmek isleýän zatlarymyň biri özüňizem bir buýsanç üçin aýtdyňyzda häzirki wagtda Gahryman Arkadagymyzyň şeýle hem hormatly Prezidentimiziň saýasynda gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine gurlup ulanmaga berilýän seýilgählerde gezelenç etmek üçin hem şeýle hem dynç alyp gözel tebigatymyzy oturyp synlamak üçin hem bir giň şertler döredilen eger mümkin bolsa ine şu ajaýyp ýerde bir ine zenanlarymyzyň gupbasyny ýadyňa salýan bir ajaýyp bir nagyşlar bilen ine nagyşlanan bezelen bir dynç alyş ýerine bir oturyp Gürrüňdeş bolaýalyň. Baş üstüne. Halypa, elbetde, döredijilik bilen meşgullanýan adam täze-täze eserleriň, täze-täze pikirleriň, temalaryň gözleginde bolýar, elbetde. Şu günki günde şu ajaýyp pursatda bolsun Aşgabat seýilgähinde gözel paýtagtymyzyň waspyny bir beýan edip otyrys. Şu gürrüňdeşligimizi bir goşgularyň üstünde beýan etseňiz. Hasam ýerine düşse gerek. Seýran, edil şu pursatda otyrkaňam mydama-da dünýäňe bir täze-täze pikirleň, duýgulaň, hyýallaň bir gelýändigini özüňem duýman galýaň. Aşgabadym, bagtly günler seň goýnuňda başlanar, Ýüregimizem seni juda söýýän diýip seslener. Toý donuny geýip bu gün baky bagta beslenen Arkadagly Watanymyň ýüregidir Aşgabat. Bagtyýar halk ulus-iliň geregidir Aşgabat. Şonuň üçin mydama-da biz Aşgabat şäherini taryp edýäs, nusga bolup ençe şäher-kentlere, Sygdyň sen owadan şygyr bentlere. Ýüzüm düşdi sende jiger bentlere, Sen meniň ýüregim, bagtym Aşgabat diýip şony şeýle bir bagtyýar günlere duş edenligi üçin hemme şu gözel zatlar Aşgabat şäheriniň goýnunda bolup geçdi-dä, hemmämiziň durmuşymyzda-da bolup geçýär. Şoň üçin hem Aşgabat şäheriniň adyny hasam bir owadan setirleň içinde getirmäne çalyşýas. Şoň üçin şol söýgimiň esasynda dörän Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat diýip söýgimiň beýany bolup durýan bir goşgym bar Seýran, mümkin bolsa häzir şo goşgymam okap beresim gelýär. Sebäbi mydama-da şu şäheriň owadan güllerini, hemme zadyny söýüp biz goşgularymyzda Ýüpek ýelleriňe tutup ýüzümi, Barýan yşkym nur eýleýär gözümi, Şygyr bilen beýan etsem sözümi, Sen meniň ýüregim, bagtym Aşgabat diýip mydama-da buýsanç bilen nygtaýşymyz ýaly, şoň üçinem şu pursatda mümkin bolsa men şo goşgymy okap bereýin. Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat. Yşkym bilen tümde yşyk bolupdym, Ak pamygyň altyn aşyk bolupdym. Bilýäňmi men saňa aşyk bolupdym Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat. Duýýa muny onki süňňüm galamym Bagtdan ýaňa al öwüsýä ýaňagym Ine meniň göreý diýseň ýüregim Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat. Seýle çykýan guşlar gonmuş bagyňa Zemin aşyk tylla güneş çoguňa, Hyýalymda çykyp Köpet dagyňa, Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat. Baglaryň gül açdy, pyntygyn ýaryp, Guş kibi uçmam bar, ganatym ýaýyp. Halal ojagymy köşk-eýwan saýyp, Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat. Barýas indi perzentlerim ulalyp, Ak ýollaryň ýatyr çar ýan uzaýyp, Günde bir gez göge çenli uzaýyp, Men seni söýýärin, söýýän Aşgabat. Gül goýnuňda ýaşap ýörüs sag-aman, Şeýle bir gülleýä bu döwür zaman, Men seniň yşkyňdan gülleýän zenan, Men seni söýýärin, Söýýän Aşgabat. Şular ýaly kalbyňdaky söýgini beýan edip şeýle goşgulary okap otyrkaň diňe bir adamlar dälde Seýran ine şu bizi gurşap alan barlygam, baglaram, agaçlaram ähli zat begenýän ýaly duýulýada şoň üçin hem Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman Serdarly şu ajaýyp döwrümize, oň gözelliklerine, ösüşlerine buýsanyp ýene-de şular ýaly goşgulary döreder. Halypa, okap beren goşgyňyz üçin köp sag boluň. Elbetde, gözel paýtagtymyzyň waspyny näçe etsek şonça-da bärden gaýdýar. Sebäbi ak mermerli paýtagtymyzyň özi bir Aziýanyň göwher gaşyna deňelýär. Hakykatdanam, bu günki günde bir medeniýet sungat ussatlarymyz, ine, şahyrlarymyz gözel paýtagtymyzy şygyrlarynda beýan etseler, aýdymçylarymyz aýdymlarynda beýan edýärler, elbetde. Şeýle asuda zamanada şu döredilýän şertleriň sakasynda bolsa Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Indi Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň dowam edýän günlerinde Ýörite bilimler we talyp ýaşlar gününiň bosagasynda dursa, elbetde, 2025, 2026-njy täze okuw ýyly başlanjak bolup otyr. Şeýle hem-de täze ak mekdebe gadam basýan mähriban körpe jiglerimize täze okuw ýylynyň ilkinji gününde bir hormatly Prezidentimiz tarapyndan noutbuk kompýuterleriň sowgat berilmegi bu günki günde ýaş nesillerimizde bildirilýän ynamyň has-da ýokarydygynyň aýdyň subutnamasy bolup dur. Umuman, eýýäm birnäçe aýlardan bäri mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýuna Baky Bitaraplygymyzyň bolsa 30 ýyllyk ýubileý toýuna ullan taýýarlyk görüp durus. Şol sanda bir döredijilik bilen meşgullanýan halypalarymyzam täze-täze bir eserleri bilen, goşgulary bilen toý sowgatlaryna barýan bolsalar gerek. Seýran şahyr adamsy köplenç bir eline galamyny alýar-da, şonda özüm. Diýýän, hatda gijelerine-de bir asmany synlaýan, bir tebigaty, daş-töweregi synlaýan, şonda birhili ene ýeriň dem alşynam birhili duýmak bolýan ýaly duýgulary başdan geçirýäň, soňam diýýäň-de, nähilek diýýän-ä ýurdumyz parahat, asuda, hasam şu arassa asmanymyza buýsanýan. Bir şeýle rowaýat bar-da, ýurduň parahatlygyny nädip aňmak bolýar diýip bir danadan sorapdyrlar diýýär-de, şo asmana serediň, haçanda guşlar Uçup ýören bolsa şol asmanda guşlar kän bolsa şo ýurt asudadyr. Guşlaram şo ýerlere uçup gelýändir diýip şoň üçinem şu asmanymyzy säher bilen turanyňdan eýýäm guşlar jürküldeşip başlaýar. Ak guşlaryň ganat ýaýyp ýören bir asmany bar bizde arassa asuda parahat durmuşymyz bar şoň üçin şu owadan görnüşleri synlap şeýle asuda asmanyň guşlaryň ganat ýaýyp ýören mesgeniniň biziň ýurdumyzda bardygyny buýsanç bilen Aýdasymyz gelýär, bular gönüden-göni Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylymyzyň waspy bolup ýaňlanýar. Bu ýylda-da buýsanmana biziň üçin buýsançly wakalar yzly-yzyna bolupdy. Hazar deňziniň kenaryndaky bolup geçen wakalar, mekdebe barýan çagajyklarymyzyň bagtyýar, şadyýan bir gülküleri, mekdebe barjakdygyna bir begenip, bökjekläp bir şol iň bir bagtly pursatlaryň biri diýip hasap edýän. Şoň üçinem Seýran şu buýsançly wakalaryň hemmesi özüniň beýanyny goşgy setirlerimizde tapýar. Mydama-da biz, elbetde, bir gymmatlyklarymyz bar, bedew atymyz bar, halymyz bar, alabaýymyz bar, bir gowy-gowy bir gözelliklerimiz bar, milli gymmatlyklarymyz bar, muzeý gymmatlyklarymyz bar. Şolaryň hemmesini taryp edip buýsanýas. Ýöne şolardanam daşgary biziň Şahyrlarymyzyň aýdyşy ýaly goşa ganatymyz bar, biziň Bitaraplygymyz bar, şeýle hem Garaşsyzlygymyz bar. Şol iki mukaddesligiň näçe taryp etseňem bärden gaýdýar diýip düşünýän. Sebäbi Bitaraplyk ol biziň pederlerimiziň arzuw edeni, Garaşsyzlygam edil şoň ýaly. Şoň üçinem şeýle bir ýüregimizde bir üýtgeşik duýgulary, buýsanjy oýarýanlygy üçinem biz mydama-da Bitaraplyk şugla saçýar diýip wasp etýäs. Ol şugla biziň ýüregimizde. Ol şuglany biz ähli ýerde görüp bilýäs. Ynsanlaň didelerinde, ynsanlaň gözlerinde, ynsanlaň ýüreklerinde. Sebäbi ol türkmeniň näçe ýyl arzuw edip, maksat-myradyna ýetiren ullakan bir mukaddesligi. Şonuň üçinem bu günki günde, elbetde, biz Garaşsyzlygymyzy, Bitaraplygymyzam wasp edýäs. Dünýäň kitabynda adymyz bardyr. Şeýle bir gymmatly zadymyz bardyr, Bedew atlaňky deý badymyz bardyr, Ol baky müdimi Bitaraplykdyr diýip, gymmatlyklarymyzyň, Bitaraplygymyzyň, Garaşsyzlygymyzyň barlygy üçin biziň dünýäniň kitabynda adymyz bar. Türkmenistan diýseň, uly dünýä bilýär, uly dünýä tanaýar, uly dünýä buýsanýar. Şonuň üçin şeýle buýsançly goşgulardan Bitaraplyk şugla saçýar diýen goşgymy Seýran häzir okap bereýin. Bitaraplyk şugla saçýar. Çykdygym seýil-seýrana, Göwün guşum ger saýrara, Dünýäni goýup haýrana, Bitaraplyk şugla saçýar. Aýdym aýdýar, gör, ýeller-de, Dünýä yşkymyz güllerde, Dört pasylda, aý-günlerde, Bitaraplyk şugla saçýar. Halkyň kelam sözi bolup, Parahatlyk sazy bolup, Ömrümiziň ýazy bolup, Bitaraplyk şugla saçýar. Bagş edip döwür-döwrany, Joşduryp deňiz-derýany, Aýlanyp uly dünýäni, Bitaraplyk şugla saçýar. Waspsyz söz bir gury ýaly, Ýüregimiziň gory ýaly, Tylla Günüň nury ýaly Bitaraplyk şugla saçýar. Goý, Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman Serdarly ýurdumyzda biziň ýüregimizi joşa getirip bir waspyny edýän Bitaraplygymyz mydama-da özüniň şuglasyny saçyp dursun, mydama-da biziň ylham çeşmämiz bolsun! Bu günki günde biziň Garaşsyzlygymyz ädimme-ädim, menzilme-menzil ýol geçip, kämillige bir eýe boldy. Biziň ýaş döwrümizde ýaňy bir ilkinji ädimlerini äden bolsa, Garaşsyzlygymyz bu günki günde kämillik ýaşa ýetdi. Şonuň üçin hem, elbetde, buýsanç bilen bakyp her dogan Güne, durmuşy meňzedýäs owadan güle, Türkmeni ýetirdiň bagtyýar güne, aýdyma deňänim Garaşsyzlygym diýip, Garaşsyzlygymyzy mydama-da şu dünýäň ýüzündäki iň gymmat zatlara, iň owadan zatlara deňäp, ony gözümiziň göreji ýaly goramana çalyşýar. Şoň üçin hem Seýran şu pursatda Aýdyma deňänim Garaşsyzlygym diýen goşgymy okap bereýin. Buýsanç bilen bakyp her dogan Güne, Durmuşy meňzedýäs owadan güle, Türkmeni ýetirdiň bagtyýar güne, Aýdyma deňänim Garaşsyzlygym. Ýörkä ykbal aýasynda göterip, Nesip etsin ýazmak öwgiň ýetirip, Seniň bilen maksatlara ýetilip, Gül açdy Diýarym, Garaşsyzlygym. Şeýle bir güllediň, kän muňa mysal, Maksada ýetirdi ýagşy niýet, päl. Ýyllaň synagyndan geçipler wysal, Bolandyr hyýalym, Garaşsyzlygym. Şygyr ýazdym ýüregimden syzdyryp, Bilýäň bizi gujagyňa sygdyryp, Ene ýere alyn derim siňdirip, Güllerden bezänim Garaşsyzlygym. Watan üçin eder ýörüs ybadat, Yşkymyzdan gurduk oňa ymarat, Atalaryň arzuwyndan ybarat, Taryhy beýanym Garaşsyzlygym. Elbetde, şu günki günlerde biz seýran kalbymyzy ylhamdan püre-pürledip, bir ajaýyp güllere, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygyna, şeýle hem hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllygyna bir uly bir söýgi bilen, hyruç bilen, joş bilen barýas. Şonuň üçin hem biziň kalbymyz, ýüregimiz aýdymly, sebäbi bizi joşdurýan, Bizi ylhamlaň dünýäsinde ýaşadýan biziň ajaýyp döwrümiz bar. Gahryman Arkadagymyz bar, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Goý, bizi şeýle döwletli, döwranly günleriň gujagynda ýaşadýan Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, alyp barýan işlerem mydama diňe, diňe rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň halypa. Okap beren Goşgularyňyz üçin, beren gürrüňleriňiz üçin elbetde, asuda Watanymyzda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe döwrümiziň ösüşini, özgerişini döredilýän şertleri, mümkinçilikleri bir gepleşigiň dowamynda aýtmak asla mümkin däl. Sebäbi her bir günümiz taryha altyn harplar ýazylýar. Elbetde bu zatlaryň sakasynda bolsa Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Bizem size şeýle asuda zamanada elmydama işleriňizde diňe üstünlikler, rowaçlyklar arzuw edýäs. Goý, bir ýurdumyzyň ýeten belent sepgitlerini, eziz Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiziň döredip berýän şertlerini bir wasp etmekde döredýän şygyrlaryňyzyň dowamat dowam bolsun, gelýän baýramlaryňyzam gutly bolsun! Sag boluň. Ine, mähriban adamlar, eziz watandaşlar, bizem şu ajaýyp pursatda gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Bizi şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan, işlemäge, döretmäge, zähmet çekmäge giň ýol açan Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowan ýollarda rowaçlyklara beslensin. Ýaýlymda duşýançak, hoş sag boluň! Şahyr Gurbanjemal Annakowa. Arzuwlar şäheri. Aşgabadym, ösüşleriň gözbaşy. Baky bagtyň suprasynda paýyň bar. Gözelligiň aýdymlara sözbaşy Eziz adyň giň äleme ýaýylýar. Garaşsyz sen, Bitarap sen erkin sen. Mekansyň akyldarlaň danalaň. Ykballara ýalkym düşýär görküňden Ak binalaň sogaby bar sanasaň. Uýup bir lidere, bakyp bir başa, Arş deňine ýetdiň haýrana ýetdiň. Gujak açdyň dost-dogana gardaşa, Garaşsyzlyk bilen döwrana ýetdiň. Munda niýet-päller halallyga ýar, Yrsgal-berekede siňipdir hümmet, Atalaň sözünde pähim-paýhas bar, Eneleň ýüzünde mähir-muhabbet. Çüwen ykbal hakda ýazmajak ýeri, Ýollar şa ýollara öwrüldi bir çak. Paýtagtym Aziýaň merjen şäheri, Niçe eýýam, niçe asyrlap durjak. Bir ýaşyň ýüz bolar eýleseň seýil, Bizdedir ak bagtyň ýagýan şäheri. Aşgabat, arzuwlaň gökde Gün deýin, Her säher ýaldyrap dogýan şäheri. Bärden gaýdýan ýaly ajaýyp diýmek, Ýürek tolgunanda hut şeýle bolýar. Onda iň beýik kär döretmek söýmek, Şahyrlara weliler deý garalýar. Durnaň ganatyna degýär binalar. Behişdi görmäge gel, taýyn diýseň, Gözellige baksaň gözleriň ganar, Gel, ömri ajaýyp ýaşaýyn diýseň. Duşanyň bagt, bereketdir tapanyň, Bilbile bäs edýär dilleň saýragy. Arkadagly Serdar, eziz Watanym, Gutly bolsun, Aşgabadyň baýramy! Essalawmaleýkim mähriban ileçler, hormatly tomaşaçylar, aýdym-sazyň mähriban muşdaklary! Biz siziň her biriňize berk jan saglygyny, maşgala agzybirligini, tutýan tutumly işleriňiziň rowaçlyklara, üstünliklere ýar bolmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Bilşimiz ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň taýsyz tagallasy netijesinde dürli telegepleşikleriň üsti bilen türkmen halkynyň aňynda, ganynda, ruhunda ýaşaýan türkmen halk aýdymlaryndan, häzirki zaman söýgi aýdymlaryndan, ýurdumyzda tanalýan zehinli aýdymçylaryň ýerine ýetirmeginde şeýle aýdymlardan lezzet almaga uly mümkinçilikler döretdi. Bizem gepleşigimiziň başynda türkmen halkynyň buýsançly kalbyny göge ýetiren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlar aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri hemişe rowana ýollarda rowaçlyklara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäris. Mähriban ildeşler, hormatly tomaşaçylar, şeýle ýagşy arzuwlar bilen, Aşgabat teleýaýlymy tarapyndan taýýarlanýan Bagt şäheri Aşgabat atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimiziň bu gezekki sanyny gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň görküne görk goşýan Aşgabat binalar toplumynda ýerleşýän Aşgabat. medeni-söwda dynç alyş merkezinde taýýarlap, size ýetirmegi makul bildik. Gepleşigimiziň bu gezekki myhmanlary kimkä? Ony bilmek üçin, mähriban ildeşler, siz biziň gepleşigimize tomaşa etmegiňizi dowam ediň. Ýene-de az wagtdan gepleşigimiziň bu gezekki myhmany bilen sizi tanyş edip, olaryň ýerine ýetirjek aýdymdyr sazlary, şeýle hem gyzykly söhbetlerini biz size ýetireris. Siz bolsa Aşgabat teleýaýlymyndan daşlaşmaň, Bagt şäheri Aşgabat ýaýlymda siziň bilen. Mähriban ildeşler, hormatly tomaşaçylar, görşümiz ýaly, Bagt şäheri Aşgabat atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimiziň bu günki myhmany Türkmenistanyň Gahrymany Maýa Kulyýewa adyndaky Türkmen milli konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatar Öwezow adyndaky Türkmen döwlet ýörite sazçylyk mekdebiniň bagtyýar talyby mahmal sesli, şirin owazly aýdymçymyz Söhbet Maksatmyradow. Söhbet, ilki bilen, çakylygymyzy kabul edip gepleşigimize gatnaşýanlygyňyz üçin Aşgabat teleýaýlymynyň döredijilik toparynyň adyndan öz hoşallygymyzy bildirýäris. Gelejekde sungat äleminde, aýdym-saz äleminde mundan beýlägem uly üstünlikleriň, rowaçly menzilleriň size ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýän. Mümkin bolsa, mähriban tomaşaçylarymyza özüňiz hakynda bir giňişleýin tanyşdyraýyň. Ilki bilen-ä şu Bagt şäherim Aşgabat atly gepleşigiňize meni çagyranyňyza sag bolsun aýdýan. Häzirki wagtda Maýa Kulyýewa adyndaky Türkmen milli konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatar Öwezow adyndaky Türkmen döwlet ýörite sazçylyk mekdebiniň talyby. Şo ýerde özümiz hünärimiz boýunça bilim alýarys, halypalardan tälim alýarys. Ajaýyp zamanamyzyň, ýagny Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň toýlarynda, ýagny ülkämiziň her bir baýramlarynda öz aýdymlarymyz bilen çykyş edip, halkymyza bir lezzet paýlaýarys. Medeniýetimiziň hak howandary, biziň halypamyz bolup duran Arkadagymyza, ýagny Arkadagly Gahryman Serdarymyza-da köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Şu ýurdumyzda, şu ajaýyp zamanamyzda bize okamana, öwrenmäne, döretmäne uly-uly mümkinçilikleri döredip berýäni üçin köp-köp sagbolsunymy aýdasym gelýär. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, elmydama tutýan işleri rowana ýollarda rowaçlyklara beslensin! Köp sag bol Söhbet arzuwlaň hasyl bolsun. Elbetde arzuwlaryň hasyl bolýan jennet mekan Türkmenistan Watanymyzyň her bir gününde her bir säherinde diňe bagtyň aýdymy ýaňlanýar. Elbetde Söhbet görýäňmi şi türkmeniň gadymdan gelýän bize miras galan birnäçe ýollary barda emma tomaşaçylarymyzam üns berýändir siz birnäçe ýollardan aýdymlar aýdýaňyzda estradadanam halk aýdymam aýdýaňyz haýsysy ýüregiňize has ýakyn? Aýdym-saz bolanda adamyň ýüregi joşýar, ýagny adama ruhy lezzet paýlaýar. Aýdym-saz esasy özüm ähli aýdymlary, hemme aýdymlary ýerine ýetirýän. Asyl ugrum aýdym aýtmak sungaty. Wokal sungatyndan özüm bilim alýan. Özüm ýerine ýetirmäni halk aýdymlary öz ýüregime ýakyn hasaplaýan. Halk aýdymlary gowy görýän özüm. Hakykatdanam Söhbet bir türkmen halk aýdymlarynyň özi bir biziň aňymyza, ganymyza, kalbymyza siňip her bir türkmen raýatynyň, her bir türkmen milletiniň aňynda türkmen halk aýdymy müdimilik ýaşaýarmyka diýip pikir edýän. Ýene-de bir halk arasynda şeýle bir aýtgy bar, Ozal akan ýerden akarmyş aryk diýýär. Maşgalaňyzda sizden başga-da medeniýet sungat ýolunda zähmet çekýän mysal barmy? Şu maşgalamyzda edil menden başga aýdym aýtýan ýok. Elbetde Söhbet ony näme bir aýdym saza ilki bilen ýürek gerekdä ýürek bilen söýmek gerek dogry dälmi yhlasa myrat diýlişi ýaly yhlasyňyz myrat tapyp mundan beýlägem täze täze aýdymlar bilen halkymyzy begendirersiňiz diýip umyt edýän onda sözümizi kän bir uzaga çekdirmäni tomaşaçylarymyz üçinem has gyzykly bolar ýaly gepleşigimiziň şu pursadynda Siziň ýerine ýetirmegiňizde şirin owazly aýdymlar bilen dowam edäýeli. Uly höwes bilen. Totuguş tarlaň sypat Zyba senem gyz haýsydyr Ýar dostlar bir göreli Mährim alan haýsydyr Kararym alan haýsydyr Ýaryna ýetmez beýan er kimse öz ahwalyny Eý dostum özüň ýetir şeýle näzik bedeni Ýarym diýip aýralyk men ýazsaram wah bolany Ýar dostlar bir göreýli Mährim alan haýsydyr Kararym alan haýsydyr. Eý gelin bir käse biner özi bolsun wagtal. Halymy özüň bilýärsiň tizräk bergin jogap. Jemalyňy birje görsem ýüzüňden etsem togap. Ýar dostlar bir göreýli mährim alan haýsydyr kararym alan haýsydyr. Bir gören ýaryň jemalyn Aglaýarmyş zar-zar. Gaşlaryň ýaý dek çekilmiş, Hoşalykly lebi bar. Aýdýar artyk Muhammet, Ak ýüzüňde zülpi tar. Ýar dostlar bir göreli, Mährim alan haýsydyr, Kararym alan haýsydyr, Mährim alan haýsydyr. On sekize dolup ýetse kemala, kemala. Näzi-näzi bakar her ýana gyzyl. Aý, ala bakar, ala bakar mysaly, Bahar mysaly. Bir bakyşda goýar haýrana gyzyl. Aý, zülmaýy barmaklar dillerde körler, Zehil goýup ajap keşde çekerler. Aý, menden ýigitler dyza çökerler, Dyza çökerler. Ýykylsaňyz kaýyl permana gyzyl. Ahaý, aý, şahyr şygyr ýazar ýagşydan ýagşy. Aý, şahyr şygyr ýazar ýagşydan. hal bolar bagşy. Aý jahan haly bolsa öçmejek nagşy. Öçmejek nagşy. Akylly surat nurana gyzlar. Aý ömrüňiz bar ömürlerden sapaly, döwrüňiz bar döwürlerden şypaly. Aý arzuw-maşyňyz dolsun wepaly. Duşsun wepaly. Bolsun daşyňyzda perwana gyzlar. Aý arzuwym, ýap, arzuwym Başyňyz duşsun wepaly. Duşsun wepaly. Bolsun daşyňyzda perwana gyzlar. Köp sag bol, Söhbet, gepleşigimiziň başynda ýerine ýetirip beren şirin owazly aýdymlaryňyz üçin. Mundan beýlägem mahmal owazyň, şirin sesiň her bir türkmen ojagyna belentden belent ýaňlansyn. Ýaňy tomaşaçylardan üns berýän bolsa, sazandarlar toparyň bilen hasam bir ýürek berip aýdyma mähir berip, aýdymy duýup ýerine ýetirýäňde, sazandarlar topary aslynda aýdymçynyň goşa ganaty hasaplanýar. Siz nähili pikir edýäňiz? Sazanda aýdymy ýa aýdymçyny joşdurýar. Esasy Sazanda bolmasa aýdymçy joşup bilmeýär. Esasy sazanda bolup durýar dara aýdymçy üçinem. Birnäçe ýyllardyr şol aýdymy aýdyp, mahal-mahalam şol aýdyma hiňlenesiň gelýär. Şon ýaly aýdym barmy? Eger bar bolsa, şondan bir bendini ýerine ýetirip beräýiň. Nurly çeşmäm ýüregimiň damary. Eý mähriban enem jana jan enem Seň ýüzüňde mydam güneşiň nury Eý mähriban enem jana jan enem Seň ýüzüňde mydam güneşiň nury Eý mähriban enem jana jan enem. Köp sag bol Söhbet. Eýýäm bil aýdym tomaşaçylarymyzam üns berýän bolsa, her bir aýdymy söýýän ynsanyň teşne kalbyna nur paýlan bolsa gerek sebäbi halkyň bir gyzgyn söýgüsi bilen diňlenýän aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňde onda gepleşigimiziň şu pursatynda bir sözümiz gury bolmaz ýaly sazandarlar toparyň bilen bilelikde eje hakynda ýerine ýetirip berseň Mähriban käbelerimiziň göwnüni galkyndyrsaň, onda biziň yhlasymyz hasam ýerine düşdügi bolar. Şowludyr ädimiň, daş ýarar bagtyň, Dileginden dertler sowular geçer. Düşün bu dünýäde iň hezil wagtyň Törüňi dolduryp otyrka ejeň. Ejeň bar, gadamdan galma ýar dogum. Ejesiz gözleriň uçguny öçer. Her ýaşda bolsaňam bal gyz jan ogul. Törüňi dolduryp otyrka ejeň, Märekäň märeke, toýuň toý bolar. Sanawda sanlysyň, öýüň öý bolar, Ýeke özi müň dostuňa taý bolar, Törüňi dolduryp otyrka ejeň. Deň taýy bolmaz dünýä çalyşman Käbämiň balam sözüni Gündiz ýagtalmaz, agşam garalmaz, Görmesem mährem ýüzüni. Mylaýym küde göz ýumman gije Bagyş eden demden demimi Men kalba ýazdym şeýle netije Tapmaryn käbäm deňini. Eje jan ýylgyr dünýäm giňesin Eje jan ýylgyr janym gussa görmesin Eje jan ýylgyr diňläp sesiň Ýazaýyn waslyňy jahany bezesin Eje jan ýylgyr dünýäm giňesin Eje jan ýylgyr janym gussa görmesin Eje jan ýylgyr diňläp sesiň Ýazaýyn waspyňy jahany bilsin. Ellerimi goýsam seniň elleriňe Göz öňümde çaga döwrüm. Terbiýäň mende, beren edebiňde Ömrüňe goşsam ömrüm. Mylaýym küde, göz ýumman gije Bagyş eden demden demimi. Men kalba ýazdym şeýle netije Tapmaryn käbäm deňini. Eje jan ýylgyr dünýäm giňesin Eje jan ýylgyr janym gussa görmesin Eje jan ýylgyr diňläp sesiň Ýazaýyn waspyňy jahany bezesin Eje jan ýylgyr dünýäm giňesin Eje jan ýylgyr janym gussa görmesin Eje jan ýylgyr diňläp sesiň Ýazaýyn waspyňy jahany bezesin. Ugry bilen çola köçäň, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Ugry bilen çola köçäň, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Ukusyny bozup gijäň, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Ukusyny bozup gijäň, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Aý asmana sal ýaryşyp. Şükür ýoluň uzaklygyna, Ädim ädip gezekligine. Şükür ýoluň uzaklygyna, Ädim ädip gezekligine. Degmäň söýgiň gezegine, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Degmäň söýgiň bezegine, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Aý asmana sal ýaryşyp, Seň keşbiňe boldum aşyk. Aý asmana sal ýaryşyp, Seň keşbiňe boldum aşyk. Bagtym üçin ýollar aşyp, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Bagtym üçin ýollar aşyp, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Bagtym üçin ýollar aşyp, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Ukusyny bozup gijäň, Bir sen gelýäň, bir men gelýän. Köp sag bol Söhbet, ýerine ýetirip beren şirin owazly aýdymlaryňyz üçin. Şi adamyň durmuş diýilýän bir zadam bar, ykbal diýýän bir zadam barda. Adamyň başynda elmydama şowly günler alyp durmaýar. Kämahal külterli ýollaram bar, durmuşyň kynçylyklaram bar. Haçanda kyn günleriňde ýa üstünliklere ýeten günleriňde kimleriň ýanyňyzda bolmagyny isleýäňiz? Dogry belläp geçdiň. Şu durmuşda kämahal bolýa-da adamyň başynda bir gaýgyly pursatlar bolýa. Içiň, ýüregiň gysýa bir hili. Sungat adam hasam bir duýguçyl bolýar-a Hawa, söhbet bir bilýäňmi? duýýaň. Ejem jan bir öz maşgalaň arasynda bolsaň, bir dertleriň öz-özi aýrylaýýa-da. Ejem janyň bir güler ýüzüni görsem, bir ýylgyryşyny görsem, dertleriň öz-özi aýrylan ýaly bolaýýar. Dogry söz dogry belläp geçdiň Söhbet hakykatdanam bir her bir ene-atanyň öz mähriban perzendiniň ilhalar perzent bolup ýetişdirip bilse ene-atanyň bir arzuwam bolmaz armanam bolmaz ýöne perzentlerde-de şon ýaly bilýäňmi hakykatdanam bir ene-atanyň bir göwnüni galkyndyryp bilseň onda özüň üçinem bir öz ýüregiňede rahat bolýada. Zähmet diýilýän bir zadam bar, zehin diýibem bir zadam bar. Ha, aýdymçy üçin haýsy wajyp? Zehin ol tebigy taýdan adama berilýän zat. Zehin, ýagny zehiniň bolandadam hökmän zähmet gerekmikä diýýän men-ä. Şu zehinli adam zehinim bar-ow diýip gezip görse, özgerişlik, ýagny öňe gidişlik bolmazmyka diýýän. E, zähmet bilen zehin garyşsa, uly-uly sepgitlere ýetip biler adam. Köp sag bol. Şi aýdymçyda haýsy häsiýeti has gowy görýäňiz? Aýdymçyda açyk göwünlik, pespällik, ýagny halk bilen ýagny aragatnaşyk saklamaly-da aýdymçy. Diňe bir aýdymçyny däl, eýsem, umumy adamzady bezeýän häsiýetleriň biri, türkmene mahsus häsiýetleriň biri adamkärçilik, pespällik, sadalyk. Onda söhbet sözümizi kän bir uzaga çekdirmäni, gepleşigimiziň şu pursadynda siziň ýerine ýetirmegiňizde şirin owazly aýdymlar bilen gepleşigimizi dowam edäli. Saçlary sümbülüm sen, gaşlaryň çytma-da gel, Men aşygyň alawy, göwnüm ynjytma-da gel. Nirde sen inçe belli? Gara gaşy ýaýsanam, Sen perim meni bilbil, Özüňi gül saýsanam, Nirde sen inçe billi, Gara gaşy ýaýsanam, Sen perim meni bilbil, Özüňi gül saýsanam, Saçlary sümbülüm sen, Gaşlaryň çytma-da gel, Men aşygym alagöz, Göwnüm ynjytma-da gel, Saçlary sümbülüm sen, Gaşlaryň çytma-da gel, Men aşygym alagöz, Göwnüm ynjytma-da gel. Agalkymyň gar ýaly, saçlaň gara mar ýaly, Maňa dünýe dar ýaly, sen bolmasaň aýsanam. Agalkymyň gar ýaly, saçlaň gara mar ýaly, Maňa dünýe dar ýaly, sen bolmasaň aýsanam. Saçlary sümbülüm sen, gaşlaryň çytma-da gel, Men aşygym alagöz, göwnüm ynjytma-da gel. Saçlary sümbülüm sen, gaşlaryň çytma-da gel, Men aşygym alagöz, göwnüm ynjytma-da gel. Men bir gyza habar atdym, Golumy boýnuna atdym, Baý-baý gör neneň gowy. Ol gyz maňa garamady, Sözi maňa ýaramady, Baý-baý gör neneň ýaman. Ol gyz maňa garamady, Sözi maňa ýaramady, Baý-baý gör neneň ýaman. Baglarda badam bişende ady ýadyma düşende gözüme uky gelmedi. Ýürek owazym diňledim, ýuwaşjadan menimledim, baý-baý gör neneň gowy. Ýürek owazym diňledim, ýuwaşjadan menimledim, baý-baý gör neneň gowy. Duluklary almanardyr, ýaňajygynyň meňi bardyr, Baý-baý gör neneň gowy. Ahyry diýjegim diýdim, ýürekden söýýänin duýdum, Baý-baý gör neneň gowy. Ahyry diýjegim diýdim, ýürekden söýýänin duýdum, Baý-baý gör neneň gowy. Bagşy diýer sypalasam, Gara saçyn men darasam, Baý-baý gör neneň gowy. Gel ezizim biz gezeli, Janyň aýdyň düzeli, Baý-baý gör neneň gowy. Gel ezizim biz gezeli, Şanyň aýdyň düzeli, Baý-baý gör neneň gowy. Baý-baý, baý-baý gör neneň gowy. Mähriban ildeşler, hormatly tomaşaçylar, Bagt şäher Aşgabat atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimiziň bu gezekki sanynda Türkmenistanyň Gahrymany Maýa Kulyýewa adyndaky Türkmen milli konserwatoriýasynyň ýanyndaky Daňatar Öwezow adyndaky Türkmen döwlet ýörite sazçylyk mekdebiniň bagtyýar talyby Mahmyl owazly şirin sesli aýdymçymyz Söhbet Maksatmyradowyň ýerine ýetirip beren aýdymlaram şulardan ybarat Söhbet gepleşigimize gatnaşyp ýerine ýetirip beren şirin owazly aýdymlaryňyz üçin Aşgabat teleýaýlymynyň döredijilik toparynyň adyndan uly öz muşdaklaň adyndan ullakan bir hoşallygymyzy bildirýäris. Gelejekde sungat äleminde, aýdym-saz dünýäsinde uly üstünlikleriň, rowaçly menzilleriň ýar bolup, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ynamyny ödäp, halkymyza täze-täze aýdymlar işlemekde-de uly üstünlikleri arzuw edýän. Şu Bagt şäherim Aşgabat atly gepleşigiňize çagyranyňyza köp köp sagbolsun aýdýan. Bu gepleşik diýseň gyzykly boldy. Köp köp sag boluň. Şu pursatdan peýdalanyp halypa Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza, biz ýaşlara okamana, öwrenmäne, döretmäne uly-uly mümkinçilikleri döredip berýäni üçin köp köp sagbolsun aýdasym gelýär. Goý olaryň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Mähriban ildeşler, hormatly tomaşaçylar! Aşgabat teleýaýlymy tarapyndan taýýarlanýan Bagt şäher Aşgabat atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimiziň bu gezekki sanynda Mahmal owazly ýaş zehinli aýdymçymyz Söhbet Maksatmyradowyň ýerine ýetirip beren şirin owazly aýdymlary siziň aýdym-saza teşne kalbyňyza ruhy lezzet paýlandyr diýip umyt edýän. Şeýle ajaýyp pursatda bizi baky bagta ýetdiren, bizi jenneti mekanda ýaşadýan Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýürekden alkyşlar aýdýarys. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowana ýollarda rowaçlyklara beslensin. Bagt şäheri Aşgabat atly aýdym-sazly dynç alyş gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçäk, hoş sag boluň! Şähristanlaň merjeni sen, dünýäň dostluk merkezi sen. Halkyň ýagty ertiri sen, ak bagta seýranly Aşgabat. Gijeleň nurana ýagty, aşyk magşuklaň ak bagty. Watanyň mermer paýtagty, durkuň köşk-eýwan Aşgabat. Aşgabat, Watanyňa dillerimiz joşar, Aşgabat, şöhratyň giň dünýä aşar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar, Goýnuňda gül açýar Aşgabat. Aşgabat, Watanyňa dillerimiz joşar, Aşgabat, şöhratyň giň dünýä aşar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar, Goýnuňda gül açýar Aşgabat. Mende baky gül bahara, Adyň doldy giň jahana. Bedew atly gül Watana, Arkadaga şan Aşgabat. Bahar ýazlaryň içinde, Söýgi näzleriň içinde. Aýdym-sazlaryň içinde, Gazal sen dessan Aşgabat. Aşgabat, Watana dillerimiz joşar, Aşgabat, şöhratyň giň dünýä aşar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar, Goýnuňda gül açýar Aşgabat. Aşgabat, Watana dillerimiz joşar, Aşgabat, şöhratyň giň dünýä aşar, Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar, Goýnuňda gül açýar Aşgabat. Arzyly Aşgabat, Zemin aýdymy. Arşa galýa döwrüň döwlet baýdagy. Jemläp müňýyllyklaň hakydasyny, Halkyň döwletlilik hakykatyny. Giň jahana ýaýýan ýerler bu ýerler. Başynda Arkadag, ýollary rowan, Muňa beýik Türkmenistan diýerler. Aşgabat, ak bagtyň tämiz säheri, Aşgabat, behişdiň elwan bahary, Arzuwlanyp niçe asyrdan soňra Garagöz halkymyň Garaşsyzlygynyň giň jahana jar edilen şäheri, Türkmenistan atly ägirt döwletiň baş şäheri, sap söýgüden şäheri, ylla dürden döredilen şäheri. Munda bar zat örän kämil görünýär. Ähli zat göwün deý tämiz görünýär. Dileg et nurana säherlerinde ýagşy arzuwlara ämin görünýär. Ýyldyzlaryn keniz kylyp daşyna. Hanha ýene sallanjyrap Aý dogýa. Ýyldyzly asmana bäs edip ýerde Ýaýylyp ýatyr beýik Türkmenistanyň Nura çümen bir nurana paýtagty. Oýa çagyň täsin düýş görüp bolýar. Ganat baglap uçup bolýar ýerdekäň. Aşgabat çalymdaş kitapdan çykyp, ýürege ýol ýasan täsin ertekä. Türkmenleriň ýüreginiň aklygy bu şäherde gaýmak bolup çogupdyr. Heýjan göwnüm uçmahyň ak guşlary gelip-gelip şu mekana gonupdyr. Käte ýürek Bir şatlygy küýsese, synla ony ha öýle, ha gijede. Bur bagtyň, gözelligiň şalygy. Şundan uly bagty arzuwlap bolmaz. Eger başymyza bagt guşy gonup, ýa-da ertekileň tylla balygy, dilegleriňi dile getir diýse-de, Bu gün bizde ajap taryh ýazylýa. Kalpda joşgun, begenç ýaşy didede. Synlaň, ýüz müňlerçe bagtly ojagy. Bir pursatda bagra basan jaýlary, Olar ýada salýar bahar çaglary Ap-ak güle basyrnan baglary. Ynha, ak güllerden bir gujak çemen. Ylla ak dürleriň röwşen sapagy Gökde bu jaýlaryň başyny sypap, Kän eglenýä asmanyň al şapagy. Gijeler ýyldyzlar durýa nobata, Synlamaga zemindäki taýlaryn. Aý kümüş nurun seçip asmandan, Ak alnyna sylýar behişt ýaýlasyn. Bagtyň bolup çüwer çüwdürimleri, Tämiz topragyna tylla diýersiň. Buýsanjaň başyny dik tutup duran bu binalar meňzeş ylla diýersiň. Toý güni ak lybasyna beslenip, magşugyna gujak açýan hüýrlere. Aşgabadym, Yşgabadym gülleýär, tämiz söýgä ýugrup durkun düýrmegin. Bir öýüň şatlygy dünýäň şatlygy. Bir öý abat bolsa abat jahan-da. Onsoň neneň niçik tolgunmazmyşyň Aşgabadyň ak jaýlary bir günde ýüz müňläp ojagy bagra basanda. Ömürleriň sowulmajak ýazy-ýa. Alla göwher gaşy ägirt Aziýaň. Paýtagtym nur saçýar zyba zyýada. Göýä ak Aşgabat sumrug perinde. Ýere inmiş bul hudawy sabada. Arkadag galkdyryp ulus illeri. Nesilleň ykbalyn alyp gerdene, Gurdy öz gujurly elleri bilen, Bir jan, bir ten eziz illeri bilen. Çaýdy oňa ýüreginiň aklygyn, Ýaýdy oňa dünýäsiniň päkligin. Buýsanjyndan ganat berdi synmajak, Joşgun berdi gaýnap-gaýnap dynmajak, Öwrüp, çirk ýokmajak mukaddeslige, Döwletlilik hakda beýik wesýetin Bina bilen ýazdy geljek nesline, Bina bilen ýazdy Watan tarypyn, Bina bilen ýazdy döwrüň taryhyn. Dürdäne dünýäsin dür deýin düzüp, Gurdy ony altynyň sap zerinden, Gurdy ony halal alnyn derinden. Watan diňe halky bilen Watandyr. Watan bilen dünýä dolan mertebäň, Halky bilen göge galan derejäň, Ak Aşgabat, Ýer ýüzünde ýeke-täk, Arkadagly Serdar bilen galkynýa. Döwlet diňe halky bilen döwletdir, Döwlet beýik millet üçin hümmetdir, Bu döwletde şähriň mähri gymmatdyr, Ak Aşgabat dünýä nurun sepeläp, Arkadagly Serdar bilen galkynýar. Müňläp ykballaryň yşkyna şaýat, Jahan saňa bakýar haýryňy halap, Nesiller goraýar söýüp, apalap, Ak Aşgabat bagt bilen ikiçäk, Arkadagly Serdar bilen galkynýar. Sap sungatdan gurlan sünnä şäherim, Sen şeýle bir ajap iňňän şäherim, Waspyňa geldik biz diňmän şäherim. Ak Aşgabat dünýäň düwnün çözeläp, Arkadagly Serdar bilen galkynýar. Watan ömürleriň çäjine deňdir. Baýdak bu başlaryň täjine deňdir. Baş şäheriň tarypy taryhy heňdir. Ak Aşgabat ugrun öňe çeneläp, Arkadagly Serdar bilen galkynýar. Bagy-bossan, ýaşyl ýaýlaň ýalkymdan, Ymaratlaň zyýat zerden altyndan, Buýsanç alyp bu gara göz halkyňdan, Ak Aşgabat başyn arşa deňeläp, Arkadagly Serdar bilen galkynýar. Paýtagtyn baýlygy begligi saýan, Türkmen mertebesin äleme ýaýan, Arkadag yhlasyn keşbine çaýan, Ak Aşgabat ýurt ýüregin eýeläp, Arkadagly Serdar bilen galkynýar. Bagtyýarlyk etrap Halk Maslahatynyň, Bagtyýarlyk etrap häkimliginiň, Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Bagtyýarlyk etrap komitetiniň, şeýle hem Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheriniň Bagtyýarlyk etrap Geňeşiniň bilelikde guramagynda wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Bu ýerde bellenişi ýaly, milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen şygary hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgesi ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleriň hem-de maksatnamalaryň esasyny düzýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň baş maksady Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan üstünlikleri berkitmekden, döwletimiziň hukuk esaslaryny dünýä tejribesine laýyklykda kämilleşdirmekden, jemgyýetde demokratik däpleri pugtalandyrmakdan hem-de halkyň ýokary durmuş derejesini üpjün etmekden ybaratdyr. Bular boýunça öňde durýan möhüm meseleleri maslahatlaşyp, olary üstünlikli çözmekde, wezipeleri anyk kesgitlemekde Halk Maslahatynyň aýratyn uly ähmiýeti bar. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň aýdyşy ýaly, ol adamlary beýik maksatlaryň daşynda birleşdirmekde, öňe alyp gitmekde uly güýç bolup çykyş edýär. Il-ýurt meseleleri halk bilen maslahatlaşyp çözmek, milli demokratik däplere eýermek we jemgyýetçilik pikirini nazara almak halkymyzyň gadymdan gelýän ýol-ýörelgesidir. Türkmenistanyň Halk Maslahaty ýüzýyllyklaryň dowamynda toplanan milli tejribä esaslanýar hem-de şondan ugur alýar. Halk Maslahaty halkyň bähbitlerini araýan ýokary wekilçilikli edaradyr. Türkmenistanyň Halk Maslahaty öz işine halkyň wekilleriniň giňden gatnaşmagyny üpjün edýär, olar bolsa halkyň bähbitlerinden ugur alýarlar. Öňde duran wezipelere ýetmekde, il-ýurt bähbitli çözgütleri erkin ara alyp maslahatlaşmakda, kabul etmekde oňa uly orun degişlidir. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlarynyň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi Türkmenistanyň ösüşler ýolundaky öňe tarap gadamynyň ynamly we ygtybarlydygyny tassyklaýar. Ýurtda amala aşyrylýan syýasat ildeşlerimiziň giň goldawyna eýe bolýar. Döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmaga, mundan beýläk hem ösdürmäge ýardam edýär. Beýik Garaşsyzlyk baýramymyzyň öňüsyrasynda geçiriljek Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi jemgyýetçilik we döwlet durmuşynda möhüm ähmiýete eýe bolar. Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny, daşary syýasy abraýyny pugtalandyrmakda, halkyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmakda ýeneki tutumly işlere badalga bolar. Halk Maslahatynda ýurdumyzy mundan beýläk-de hemmetaraplaýyn ösdürmegiň, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Türkmenistanda ýaýbaňlandyrylan oňyn durmuş-ykdysady we demokratik özgertmeleri gyşarnyksyz durmuşa geçirmegiň ileri tutulýan meseleleri barada gürrüň ediler. Maslahatda bolan çykyşlarda şular barada buýsançly gürrüň edilip, ähli ösüşlerimize badalga berýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri aýdyldy. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Merkezi ylym kitaphanasynyň hem-de Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Bilimli ýaşlar aýdyň geljegiň berk binýady atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Bu ýerde bolan çykyşlarda ýaşlar üçin ýurdumyzda ylym, bilim almaga, döretmäge, döwrebap dynç almaklary üçin döredilen mümkinçilikler barada aýratyn nygtalyp geçildi. Bellenişi ýaly, Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň döwlet maksatnamasy ýaş nesilleriň döwrebap bilim almagy we sazlaşykly ösmegi, giň dünýägaraýyşly hünärmenleri taýýarlamak, ýaşlaryň döwletimiziň we jemgyýetimiziň ähli ulgamlaryna işjeň gatnaşmagyny üpjün etmek üçin zerur şertleriň döredilmegine gönükdirilendir. Türkmenistanyň dünýä döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni, ylym-bilim we beýleki ugurlarda giň we doly möçberli hyzmatdaşlygyň ýola goýulmagynda hem ýaşlara uly orun degişlidir. Ýurdumyzda alnyp barylýan ýaşlar syýasaty ýaş nesliň wekilleriniň jemgyýete sazlaşykly goşulyşyp, ösmeklerini üpjün edýän şertleri döretýär. Häzirki döwürde hormatly Prezidentimiziň türkmen jemgyýetini döwrebaplaşdyrmak syýasaty ýaşlar babatynda öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli çözmeklige gönükdirilendir. Ýaşlaryň hak-hukuklarynyň ygtybarly goragy üpjün edilýär, olaryň ýaşaýyş derejesini we durmuş taýdan goraglylygyny ýokarlandyrmak üçin zerur şertler döredilýär. Ýurdumyzda ynsan bähbitlerini nazarlaýan, ilatyň eşretli durmuşda ýaşamagy üçin amal edilýän tutumlar jemgyýetde täze dünýägaraýşy kemala getirýär. Bellenişi ýaly, ýaşlar bilen bagly meseläni döwlet syýasaty derejesine çykaran Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşlara eziz Watanymyzyň geljegini gurujylar hökmünde garap, olara uly ynam bildirýär. Bu ýerde çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy mundan beýläk-de ösdürmäge gönükdirilen syýasatyny durmuşa geçirmek we ýaşlaryň arasynda giňden wagyz-nesihat etmek boýunça alnyp barylýan işleri güýçlendirmek dogrusynda gürrüň etdiler. Bellenişi ýaly, kalplary buýsançly ýaşlaryň okamagy, döretmegi, dil öwrenmegi, hünär taýdan kämilleşmegi üçin hormatly Prezidentimiz giň mümkinçilikleri döretýär. Kitap, ylym-bilimiň çeşmesidir. Kitap her jemgyýetde, adamlaryň durmuşynda iň möhüm serişdeleriň biri. Kitap arkaly her bir halk öz taryhyny, däp-dessuryny, edim-gylymyny has içgin öwrenmäge mümkinçilik alýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda kitaba uly ähmiýet berilýär we sarpa goýulýar. Gahryman Arkadagymyz durmuş gymmatlyklaryny jemleýän kitaba halkyň ruhy baýlygy, aň hazynasy, ynsanyň köňül nagşy hökmünde aýratyn baha berip, Il-günümizi özüniň ajaýyp eserleri bilen begendirip durýar. Milli Liderimiziň we döwlet Baştutanymyzyň eserleri durmuşy açyp görkezýän ajaýyp aýna bolup, baý many-mazmunlylygy bilen her bir okyja ylham paýlaýar. Şeýle bolansoň, şol gymmatly eserler bada-bat okyjynyň söýgüsini gazanyp, her bir adamynyň ýan kitabyna öwrülýär. Söz sözlänler türkmen ýaşlarynyň ýurdumyzyň syýasy durmuşyna işjeň gatnaşyp, kämil jemgyýetimize mynasyp ýaşlar bolup ýetişmegi ugrunda ähli mümkinçilikleri döretýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara gatnaşyklar institutynda Türkmenistanyň Halk Maslahaty, Türkmenistanyň Mejlisi, Bilim ministrligi hem-de Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli Bilim, bagtly geljegiň binýadydyr atly geçirilen maslahat ýokary ruhubelentlige beslendi. Şeýle-de bu ýerde türkmen kenarynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatyna işjeň gatnaşýan meýletinçi ýaşlara we mugallymlara Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan, şeýle-de Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan ýadygärlik sowgatlary gowşuryldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika institutynda Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahat Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda bilim ulgamyny ösdürmegiň möhüm wezipeleri diýlip atlandyryldy. Harby institutynda Bilimler we talyp ýaşlar güni hem-de täze okuw ýylynyň başlanmagy mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahat Ýaşlara bilim-terbiýe bermekde halkara hyzmatdaşlygyň orny diýlip atlandyryldy. Şanly senä bagyşlanyp, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat işjeň häsiýete eýe boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Bilim, täzeligiň we döredijiligiň çeşmesi diýlip atlandyryldy. Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalary institutynda şanly sene mynasybetli hormatly Prezidentimiziň bilim syýasaty, innowasion ösüşiň aýdyň ýoly atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe tutulýan maksatly tutumlaryň gerimi barha rowaçlanýar. Döwletimizde medeni gymmatlyklarymyzy gorap saklamaga, ösdürmäge uly üns berilýär. Türkmen halysy milli gymmatlyklarymyzyň buýsançly dünýäsini bezeýän baýlygymyzdyr. Ol ynsan ýüreginde ýakymly duýgy döredip, sahawat eçilýär. Halal zähmetiň nusgasyny hasam kämilleşdirip, milliligiň hakyky senedini äşgär edýär. Gözel paýtagtymyzdaky Türkmen halysynyň milli muzeýi iň gelim-gidimli ýerleriň biri. Muzeýde dürli ýyllarda dokalan nepis halylar saklanýar. Olaryň hersiniň öz taryhy bar. Halylaryň taryhy, olaryň dokalyş aýratynlyklary bilen içgin tanşanyňda, elleri çeper, gaýratly, watansöýüji zenanlarymyzyň döredýän ajaýyp sungat eserlerine hormat-sarpaň hasam artýar. Muzeýdäki ikitaraplaýyn halylar, güberçek hem ýüpek halylar, üç-dört asyr üstünden geçen köne halylar, lowurdap duran täze halylar gözüňi dokundyrýar. Türkmen halysynyň milli buýsanjy bolan halyçylyk sungatynyň ösdürilýändigi, halyçylygyň gadyr-gymmatynyň hasam belentde galýandygy, gadymy halylaryň iň nepis görnüşleriniň asyl nusgalarynyň goralyp saklanýandygy, Şeýle-de muzeýiň işgärleriniň nepis halylaryň taryhyny, çeperçilik ähmiýetini ylym taýdan öwrenýändikleri aýratyn bellärliklidir. Bu ýere gelýän daşary ýurtly myhmanlaram nepis türkmen halylarynyň owadanlygyna haýran galýarlar. Gölleriniň özboluşlylygy, täsin öwüşgini bilen tapawutlanýan türkmen halylaryny görmek üçin bu ýere daşary ýurtly myhmanlar ýygy-ýygydan gelýärler. Dünýäniň sungat mirasyna mynasyp goşant bolup giren, geçmiş taryhynda zyýarat ýaly bolup hyzmat edýän türkmen halylary özünde jemleýän Türkmen halysynyň muzeýi bu ýere gelýänlere ruhy lezzet paýlaýar. Ildeşlerimiz bilen bir hatarda jahankeşdeleriň iň bir gelim-gidimli ýerine öwrülen paýtagtymyzda özboluşly öwüşgin berýän taryhy bina milletimiziň ruhy medeniýetine, zehin kämilligine goýulýan belent sarpadyr. Gadymy halylarymyzyň gaýtalanmajak gözlerinden nusga alnyp dokalýan häzirki halylarda nagyşlaryň sazlaşygy döredilip, nepis işlere ýene asyl nusgasy berilýär. Çünki ol nagyşlar ajaýyp döwrümiziň halyçy nesline hakyky mekdep bolup hyzmat edýär. Türkmen halysyna gözi düşen her bir adamyň ondan gözüni aýyrasy gelmeýär. Halylaryň gölleriniň öwüşgininde türkmen gelin-gyzlarymyzyň ussatlygy görünýär. Türkmen halysy gözelligiň, nepisligiň, çitimleriniň salklygy bilen dünýäniň sungat öwrenijilerini haýrana galdyrýar. Halylarymyzyň gaýtalanmajak kaşaň reňkleri, inçeden berk dokalyşy, ýüpek öwüşginli ýerine ýetiriş usuly bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmen halysy türkmeniň ruhy tugy, türkmeniň kalbydyr. Dokalan halylar önümleriniň her biri sungat eseridir. Çeper elli halyçylarymyzyň halkyň ruhubelentligini, ruhy päkligini, halallygyny, bitewligini halynyň dürli görnüşlerinde ussatlyk bilen beýan edýärler. Onda türkmeniň bitewi geçmişi, şu güni hem-de ertiri aýdyň şöhlelenýär. Türkmen zenanlary haly önümlerine salan keremli nagyşlarynyň üsti bilen halkymyzyň geçmişini, geljegini, dagyny-düzüni beýan edipdir. Nagyşlarynyň her biri syrly dünýädir. Türkmen halkynyň durmuşy haly önümleri bilen berk baglanyşyklydyr. Bizde Halyly öý döwletli, yrsgally öýdür diýilýär. Dünýä meşhur türkmen halylary diňe bir tebigy gözellikleri wasp etmeklik däl, eýsem ýyl gazygylary bolubam hyzmat edýär. Halylaryň hersinde bir zenanyň ýürek arzuwy siňendir. Türkmeniň halysy onuň haly-ýagdaýy, durmuşy, dünýägaraýşydyr. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe häzirki wagtda türkmen halyçy zenanlarynyň, olaryň sünnäläp dokan halylarynyň şan-şöhraty bütin dünýäde gezip ýör. Olaryň uz barmaklarynyň saz, owazy bolup çykýan, gözüňiň ýagyny iýip barýan ýüreksyz halylarynyň her biri aýratyn bir mukam, özbaşdak bir saz eseridir. Ol gudratly owazlar hem mukamlar düşündirip bolmajak syrly duýgularyň içinde edil haly erişleri, mukam tarlary ýaly täze-täze gözel duýgularyň owazlar kökenini döredýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyň Janly rowaýat kitaby türkmen halkynyň dünýä beren mukaddeslikleriniň biridir. Bu kitap älem syryny özünde jemleýän halylarymyz hakynda ýazylan beýik çeper hem kämil eserler. Ol gözellik äleminiň soltany bolan halylarymyzyň dünýälik waspydyr. Halynyň görnüşleri, olara çitilýän nagyşlaryň her biriniň türkmen ykbaly, onuň taryhy bilen aýrylmaz baglanyşygy bu kitapda öz beýanyny tapýar. Ajaýyp döwrümizde ata Watanymyz diňe bir tebigy baýlyklary, owadanlykda taýsyz bedewleri bilen däl, eýsem, gözel tebigatynyň älemgoşar öwüşginli, dana pederlerimiziň paýhas nury siňen gözel halylary bilen hem dünýäni özüne bendi edýär. Türkmen halysynyň ösüşlerine täze, dünýä ýaň salan badalga beren, halyçy gelin-gyzlarymyzyň döwrebap işlemekleri üçin giň mümkinçilikleri döreden hormatly Prezidentimize halyçylar, bütin halkymyz hoşallyk we alkyş sözlerini aýtýarlar. Dünýä belli TCL kompaniýasy gündelik durmuşda ulanylýan dürli görnüşli sowadyjy enjamlaň, telewizorlaň, egin-eşik ýuwujy maşynlaň, şeýle-de ýokary hilli hojalyk tehnikalaň birnäçe görnüşlerini size hödürleýär. Siz bu harytlary ýurdumyzyň dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. TCL. Gahryman Arkadagymyzyň, şeýle hem hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallasy bilen Magtymguly Pyragynyň ömür ýoluny, onuň döredijiligini öwrenmeklik ýurdumyzda ine eýýäm birnäçe ýyl bäri giň gerimden alnyp barylýar. Il içinde Magtymguly Pyragynyň beýik garaýyşlaryny, Magtymguly Pyragynyň döredijiligini ýaýmaklyk, ylmy jemgyýetde onuň şygyrlaryny ylmy esasda seljerip halka ýetirmeklik, şeýle hem metbugat sahypalarynda Magtymguly bilen bagly bolan maglumatlar tutuş türkmen halkyny, diňe bir türkmen halkynam däl, tutuş dünýäniň gündogarşynaslaryny gyzyklandyrýan bir iň gyzykly temalarynyň biri bolup durýar. Mälim bolşy ýaly, geçen ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda tutuş ýurt bolup halkara derejesinde beýik akyldarymyzyň 300 ýyllyk toýuny toýladyk. Häzirki üstümizdäki Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda hem şol işler giň gerimden dowam etdirilýär. Munuň özi Magtymguly Pyragynyň edebi mirasynyň, Magtymguly Pyragynyň garaýyşlarynyň, Magtymguly Pyragynyň jemgyýet hakynda, adamzat hakynda, tebigat hakynda edebi garaýyşlary dogrusynda halkymyzyň şoňa juda bir uly gyzyklanarma bildirdýänliginiň bir şaýady bolup durýar. Magtymguly Pyragynyň syýahat eden ýerleri, Magtymguly Pyragynyň okan ýerleri, onuň paýhas ummanyndan dörän şygyrlary dogrusynda il içinde dürli gürrüňler bar. Eýýäm ýigriminji asyryň başlarynda Magtymguly Pyragynyň bilim alan ojaklary, onuň syýahatlary hakyndaky birnäçe rowaýatlar halk arasynda ýaýrapdyr hem-de Pyragynyň dürli medreselerde öz döwrüniň dürli alymlaryndan sapak alandygy, şolar bilen öz ylmy garaýyşlaryny paýlaşandygy, şolaryň köpüsiniň atlarynyň ýa-da şol okan ýerleriniň, syýahat eden ýerleriniň atlaryny öz döredijiligine siňdirendigini Magtymguly Pyragynyň goşgularynda seredip görüp bolýar. Şonuň üçinem Magtymgulyny ilkinji öwreniji alymlar bolan Baýmuhammet Garryýew ýaly, Mäti Kösäýew ýaly alymlar Magtymgula bir jahankeşde şahyr, dünýäni aýlanyp, köp zady öz gözi bilen görüp, köp zada göz ýetiren şahyr, şol göz ýetiren zadyny, öwrenen zatlaryny bolsa ýokary çeperçilik ussatlygy bilen döredijiligine siňdirenligi hakyndaky garaýyşlary eýýäm aýdyp başlaýarlar. Hakykatdan hem, Magtymgulynyň goşgularyna seredeniňde, onda dünýäniň dürli ýurtlary hakynda, dünýäniň dürli şäherleri, obadyr kentleri hakynda gaty kän maglumatlaryň bardygyny görüp bolýar. Indi Magtymgulynyň haýsy ýurtda bolup bolmanlygy haýsy ýurt barada uly bir täsirlenendigi hakyndaky soraglar döräp başlaýar. Oňa doly göz ýetirmek üçin Magtymgulynyň syýahat etmekligi esasan näme bilen häsiýetlenipdir diýen bir sorag döreýär-de. Indi şu biziň ylmy seljermelerimiz şondan bir iki sany netije çykaryp bolýanlygy hakynda bir netijä gelindi. Onuň birinjisi bilim sowadyny artdyrmak üçin Magtymguly Pyragy jahankeşdelik edipdir diýilýär. Ol hakykatdan hem Pyragynyň goşgularyna seredeniňde käbir goşgularynda has hem aýdyň görnüşinde berlen. Ine mysal üçin sözümiz gury bolmaz ýaly Magtymgulynyň käbir şygyr setirlerine seredip geçeliň. Beýik Pyragynyň ussadym diýip Kakasy Döwletmämmet Azada ýazan goşgusy şeýle bent bilen başlanýar, Arzy-hal etmäge çykmyşam öýden, Düýn öýlän çykmyşam ýola ussadym, Gitmegil diýdiler, edebilmedim, Hangeldi sopydyr bile ussadym. Ine şu goşgy setirlerinden nämäni aňşaryp bolýar? Magtymguly Pyragy Hangeldi sopy diýen kişi bilen obasyndan çykyp bir ýola düşenligi hem-de kakasy ussat Azadynyň şol edýän saparyndan bihabarlygyny gös-göni şu şygyr setiri şoňa yşarat edýär. Şondan soň goşgynyň mazmunyndan Magtymguly Pyragy näme üçin Döwletmämmet Azada aýtman ýola düşdüka diýen soraglaryňam hem jogabyny tapyp bolýar. Çünki Magtymgulynyň ýüreginde gaýnap joşýan bilime bolan höwesi ony şol ýola düşmäne, şol ýola gitmäne, şol sapar etmäne, Azadydan hatda birugsat gitmäne hem iterenligi hakyndaky tutuş goşgynyň mazmunyndan aňşyryp bolýar. Ussadym goşgynyň soňky setirine seredenimizde bolsa, Magtymguly diýer, Suhanym oldur, Daýanjym Biribar, Soltanym oldur, Horasan, Yspyhan on günlük ýoldur, Rugsat bergil, güle-güle ussadym diýýär. Goşgy setirinden görnüşi ýaly, Magtymguly öz obasyndan çykyp, Yspyhan, häzirki Eýranyň araçäginde ýerleşen, Eýranyň bir iň bir orta asyrlarda-da meşhur bilim ojagy bolan Yspyhan şäherine gidenligi, şol obasyndan çykyp tä Yspyhana çenlem on günlük ýoldugy, şeýle hem ýoldaşynyň Hangeldi sopydygyny nazara alanymyzda, onuň bir sopuçylyk ugrundan bir bilimi artdyrmana gidenligi hakynda şu goşga seredeniňde ine şeýleräk ylmy netijä gelip bolýar. Indi şu taýda bir zady bellemeli. Biz häzirki döwrüň bir okyjysy, häzirki döwrüň ýaşaýjysynyň nazary bilen okuwa gitmekligiň özi azyndan birnäçe ýyl möhledi öz içine alynýan bolsa, Magtymgulynyň döwründe okuw wagty edil wagt bilen çäklendirilen däl eken. Sopy ýa-da talyp öz alan bilimini kämil eýýäm hasaplanyndan soňra medresäni terk edip ýene-de ata ýurduna gaýdyp barmanda şolar ýalyrak şertler bolan diýip çaklasa bolýar. Magtymguly Rumda, şeýle hem Ýewropa ýurtlarynda öz bilimini alanlygy hakynda metbugat sahypalaryndan hem görüp bolýar. Şol bir wagtyň özünde Magtymgulynyň şol ýerlerde okanlygy hakyndaky getirilýän deliller eýýäm ylymda bar bolan maglumatlary täzelenmäne. täzeden bir dolanyşyga girizmäne, şeýdibem beýik akyldarymyzyň terjimehalyny has-da baýlaşdyrylan görnüşde okyja ýetirmäne ylmy jemgyýetçiligiň esasy häzir edebiýady öwrenijiler, hususan-da magtymgulyşynas alymlaryň bar alyp barýan işleri şoňa gönükdirilen. Indi Magtymgulynyň syýahatlarynyň ikinji sebäbi Magtymguly Pyragy beýleki ýurtlara gidip, şo taýda ýurt dolandyryşynyň nähili görnüşde alnyp barylýandygy, umuman ýurdy edara etme, ýurdy dolandyrma, ýurtdaky bar bolan guramalaryň ýa-da ýurdy dolandyryjy dürli görnüşli edaralaryň haýsynyň näme wezipesi ýerine ýetirýändigini öwrenmek bilen baglanyşykly diýen alymlarda şolar ýaly bir çaklama bar. Aslyýetinde Magtymguly Pyragy diňe bir on sekizinji asyr türkmen nusgawy edebiýatynda däl, umuman şol döwrüň sowatly, ylymly, bilimli adamlarynda türkmen halkynyň berkarar döwlet gurmak pikiriniň gutulgysyzdygyna düşünen ilkinji akyldarlaryň biridir. Şonuň üçin Magtymgulynyň syýahat eden ýerlerini öwrenenimizde, ozaly bilen şol türki halklaryny, häzirki Rum, häzirki Kiçi Aziýa diýilýär ýa-da Türkiýe, şoň oňam Anadoly böleginde, şeýle hem beýleki Azerbaýjan ýaly doganlyk ýurtlarda türki halklaryň umuman döwlet guran ýurtlaryna baryp, şolardaky döwlet dolandyryş edaralarynyň işleýiş aýratynlyklaryny öwrenip gaýtmak maksady bilen birnäçe syýahatlaryny edipdir diýen alymlaryň arasynda şeýle bir ýörgünli düşünje bar. Ine şon bilen bagly syýahatlary hakyndaky giden ýerleriniň birem häzirki döwürde Azerbaýjan Respublikasy, ýagny Azerbaýjana gidenligini yşarat edýän ýaýlaklary bar diýen goşgusynda hem görmek bolýar. Onda şeýle bir setirler bar. Sapar edip barsak Nowşah mülküne, Köňül isläni dek ýaýlahlary bar. Diýen sözler bilen şygyr başlanyp, iň soňunda Şirwan galasydyr, ony kim bile, Her burçunda altyn baýdaklary bar diýen setirler bilen tamamlanýar. Indi şu ýerdäki geografik atlaryna üns berenimizde, şularyň hemmesi häzirki Azerbaýjan döwletiniň araçäginde ýerleşendigini görüp bolýar. Şu atlar bilen baglanyşykly Magtymgulynyň syýahat eden ýa-da birnäçe maglumatlar toplap, okan medreselerindäki alan bilimini öz döredijiligine siňdirenligi hakynda şeýle bir täsinräk maglumatlar bar. Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde çyn-maçyn sözüniň kän duş gelýänligine hemme diňleýjilerimizem, tomaşaçylarymyzam gözli şaýatdyr. Mysal üçin, Çyn-maçynda, Rumda, Hintde, Hebeşde biler-bilmez hünärleri bildim tut diýýär. Indi Çyn-maçyn niresi bolýar diýlende, köpümiz ýaýdanman Hytaý diýip jogap berýäs. Indi şeýle bolýan bolsa, onda Magtymguly Pyragynyň döredijiliginde ine şeýleräk setirlerem bar. Çawy düşüp Hytaý bilen Hotana bir emiri sahypkyran ýaratdy diýýär. Görnüşi ýaly bärde Hytaý sözem bar. Indi Çyn-maçynmy şol ýurduň ady Hytaýmy ikisini ikisem şol Hytaý häzirki Hytaý Halk Respublikasyny aňladýan bolsa näme üçin Pyragy iki görnüşde-de alypdyr näme üçin bir söz bilen şony aňladaýmandyr diýen bir sorag döreýär. Indi biziň alymlarymyzyň alyp baran ylmy derňewleriniň netijesinde ne şeýleräk netijä gelindi. Mälim bolşy ýaly, Çyn-Maçyn adamzat. siwilizasiýasynyň, adamzat medeniýetiniň iň gadymy geografik nokatlarynyň biri. Aslynda Çyn-Maçyn, Çyn diýýäni şol hytaýlarda ir eýýämlerden dörän Tsin neberesi bolup, şony esaslandyryjysynyň adyna Tsin diýen ekenler, indi şony türki dilleriniň diline geçirilende sözlerde özboluşly bir assimilýasiýa ýagdaýy bolýar-da, şo Tsin sözüni Çyn diýip alýarlar. Ol häzirki Hytaý Halk Respublikasynyň çäginde beýik imperiýany döreden şol Tsin, ýagny Çyn diýip hasap edilýär. Indi Maçyn sözi nirden gelip çykypdyr? Mälim bolşy ýaly, Syn Maçyn diýip ogluna at dakýar. Ogly kakasynyň işini dowam etdirip, häzirki tutuş Koreý ýarymadasyny, şeýle hem hökümdarlygyň araçägini tä Ýaponiýa çenli uzaltmany başaran bir patyşa bolýar. Şeýlelikde, Çyn-Maçyn kakasynyň we oglunyň döreden häkimligi ozalkysyndan görlüp-eşidilmedik derejede ösýär-de, tutuş Uzak Gündogary aňlatmak üçin ulanylan söz diýilýär. Ine, mysal üçin, Magtymguly Pyragynyň şol Bilmezmiň diýen goşgusynda Süleýman patyşanyň Bylkys gyza aşyk bolmaklygynyň özi Bylkysynyňam çyn-maçynly boldugynyň özi diňe bir oň hytaýlylygyny däl-de, belki ol koreý halkynyň bir wekili bolandyr, belki-de bir ýaponiýaly bir gyzdyr. Umuman, Uzak Gündogary aňlatmak üçin türkmenleriň, umuman, türki halklarynyň içinde döredilen bir geografiki at hökmünde gidýär. Indi maçyn sözi has giňişleýin öwrenilende, Häzirki dilde, häzirki ulanyş dilimizde Manžuriýa sözi şol maçyn sözünden gelip çykypdyr diýip, o-da şol Tsiniň, Çynyň ogly bolupdyr diýen şular ýaly käbir taryhy maglumatlary, taryhy-geografik maglumatlarynyň üstünden baryldy. Görnüşi ýaly, Magtymguly Pyragynyň döredijiliginiň özüni öwrenmeklik diňe bir şahyryň goşgularyna, onuň ideýa mazmunyna ýa-da bir çeperçiligini doly anyklamana, doly ýüze çykarmana däl-de, şolar bilen bagly başga-da birnäçe taryhy, edebi hem-de umuman alanyňda ensiklopedik maglumatlarynyň hem ýüze çykarylmagynda gaty peýdaly hem-de önjeýli bolup durýar. Edil pereň sözem şolar ýaly. Köp adamlar bilen duşaňda pereň diýip näme aýdylýar diýilse, köpüsi Fransiýa döwletiniň Pariž şäheri diýip aýdýarlar. Häzirki döwürde belki şolar ýaly durnuklaşan pikir baram bolsa, Magtymgulynyň eýýamynda pereň diýme tutuş Fransiýany ýa-da ýewropaly diýmäni aňladýandygyny ýa-da köp geografik nokatlarynyň atlarynyň üýtgäp ir eýýamlerde onuň düýbünden tutuşlygyna başga adynyň bolanlygyna Magtymguly Pyragynyň döredijiligini öwrenip göz ýetirip bolýar. Ine, sözümiz gury bolmaz ýaly, aýdaly, häzirki dünýä belli Kaşmir şäheriniň özi Magtymgulynyň döwri Turşy şäheri diýip atlandyrylypdyr. Ýa-da bolmasa, tutuş Afrika yklymy, käbir alymlaryň tassyklaýşy ýaly, diňe Afrika yklymyndaky ýerleşen Efiopiýa döwleti Magtymgulynyň döwründe Hebeş diýip atlandyrylypdyr diýlen ylmy seljermelerimiz şeýleräk netijeler berdi. Häzir bul ugurda-da hem alymlarymyz tarapyndan uly işler alnyp barynylýar. Alym Arkadagymyzyň şeýde hormatly Prezidentimiziň taýsyz tagallasy bilen şol işleri dowam etdirmeklik, şol işler bilen bagly maglumatlardyr golýazmalary toplamaklyga giň mümkinçilikler döredilýär. Institutymyzyň alymlary türkmen edebiýaty, türkmen taryhy, medeniýeti, sungaty, däp-dessury, umuman, türkmen halkyna dahylly bolan. dürli görnüşli maglumatlary tapmak üçin daşary ýurtlara iş saparyna gidýärler. Daşary ýurtlardan biziň taryhymyza, medeniýetimize, umuman, türkmenleriň gelip çykyşyndan başlap, häzirki gününe çenli adamzat medeniýetinde, adamzat taryhynda türkmenler nähili orun eýelänligi hakyndaky ýazylan birnäçe gymmatbahaly kitaplar hem getirildi. Bu hem öz gezeginde biziň Türkmenistan Ylymlar akademiýamyzyň Magtymguly adyndaky Dil, edebiýat we milli golýazmalar institutymyzyň golýazma hazynasyny has-da baýlaşdyrýar, täze-täze öňden näbelli bolan maglumatlary, taryhy seneleri, wakalary ýüze çykarmaklykda hem-de şolary ylmy esasda öwrenmeklikde, şeýle hem Magtymguly Pyragynyň döredijiliginiň näderejede giň, näderejede çuňdugyna göz ýetirmekde diýseň ygtybarly serişde bolup durýar. Alym Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimizi döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin tüýs ýürekden sagbolsun aýdýaryn. Alym Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy gülläp ösdürmekde il-ýurt bähbitli alyp barýan işleri hemişe rowaç alsyn, hem janlary sag, belent başlary aman bolsun! Salam Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe aýdym-saz sungatynyň mähriban muşdaklary, eziz ildeşler, sagron turanmysyňyz? Biz siziň her biriňiziň ashalal ojaklaryňyza rysgal-döwletiň ýar bolmagyny, bagtyýar çagajyklaryňyzyň gülki sesleriniň belentden-belent ýaňlanmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Siziň her biriňiziň başyňyz buýsançly, ýüzüňiz nurana, saçaklaryňyz doly bolsun! Ýurdumyzda Milli mirasymyza, medeni gymmatlyklarymyza, aýdym-saz sungatymyza uly sarpa, hormat goýýan, aýdym-saz sungatymyzyň dünýä ýaýmagy üçin giň mümkinçilikleri döredip berýän, halypa-şägirtlik ýolunda giň ýol açan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, ýaşlaryň hak howandary Arkadagly Gahryman Serdarymyza öz hoşallyk sözlerimizi aýdýas. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent maksatly tutýan tutumly işleri rowaçlyklara, üstünliklere beslensin! Mähriban telegörüjiler, biz size şeýle ýagşy arzuwlary ýollap, Aşgabat teleýaýlymy, şeýle hem Aşgabat şäher häkimliginiň Bagt köşgi toý dabaralary merkezi bilen bilelikde taýýarlaýan Sungatyň şyryny atly aýdym-sazly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna tomaşa etmäge çagyrýas. Ykbalyň ynsana eçilen tebigy baýlygy onuň zehinidir. Tutumly toýlaryň, ýurdumyzda bellenilýän baýramçylyklaryň, teletomaşaçylaryň, radio diňleýjileriň göwün guşuny ganatlandyrýan ynsanlar bolsa, ýürekden çykýan aýdymlary bilen halkyň kalbyna ýol salýar. Olaryň ýerine ýetirýän şirinden-şirin aýdymlary ynsana ruhy güýç berýär. Mähriban watandaşlar, biz bu gün Sungatyň yşkyna atly aýdym-sazly gepleşigimizde ine ýörite biziň bagşyçylyk sungatymyzy dowam etdirýän ine dessanlary toýlarymyzda, baýramlarymyzda uly höwes bilen, joşgun bilen ýerine ýetirýän Daşoguz welaýatyndan gelen halypa dessançy bagşymyz Bahar Agaýewany myhmançylyga çagyrdyk. Hoş gördük sizi şu günki aýdym-sazly gepleşigimizde. Ine ýurdumyzda aýdym-saz sungatymyza, medeniýetimize, sungatymyza aýratyn sarpa, hormat goýulýar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda ýurdumyzda halypa-şägirtlik ýoly giň gerim bilen dowam edýär. Häzirki wagtda ýaşlarymyz ençeme halypalarymyzyň ýerine ýetirip giden aýdymlaryny täze öwüşgin bilen ýerine ýetirýärler. Ýurdumyzda aýdym-saz sungatynyň ösmegi türkmen halkymyzyň şahandazlygynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Ine, ýurdumyzda her welaýatynyň özüne mahsus bolan ýoly bolýar aýdym-saz sungatyna. Ine, Daşoguz welaýaty diýlende, ilkinji nobatda, gadymdan şu günlere gelip ýeten dessanlar göz öňüňe gelýär. Sizem Ýurdumyzda toýlanýan baýramlarda, toýlarda şol dessanlary hasam bir ussatlyk bilen ýerine ýetirýäňiz. Her bir ynsan dünýä inip kemala gelýär. Bütin ömründe bolsa jemgyýetde mynasyp ornuny tapmaga ymtylýar. Hünärli bolmak, şol ugurdan ýoluňy dowam etdirmek bu ynsan üçin uly mertebe. Indi sungat ýoluna bir gelşiňiz dogrusynda söhbetdeşligimizi başlaly. Elbetde, ilki öz ýaşlygymdan, bäşinji, altynjy synplardan başlap, aýdym-saza bolan höwesim artdy. Her hili saz gurallary ulanyp, çalmagy başardym. Ilkibaşda käbäm ejem hiňlenip, ilki bize aýdym-saza höwes döredip berdi. Elbetde, ine şu döredijilik nesil yzarlaýar diýýärler-de. Şoň üçin ejemjan şeýle hiňlenip bize aýdym aýdyp berip oturardy oturan ýerinde şol äheňler biziň gulagymyzda galypdyrda. Elbetde şol ýaş wagty ejemjanyň hiňlenip beren aýdymyndan bir bent iki bent häzir hiňlenip berjek. Güller ekdim gunça açdy gül ýygmaga gelmediň baglarymda Iýmiş bişdi, sen iýmäge gelmediň. Baglarymda iýmiş bişdi, sen iýmäge gelmediň. Aý, läläm seni altyn aýyň ýalkymyndan gözleýän. Joşup akýan şelpeli derýaň tolkunyndan gözleýän. Joşup akýan şelpeli derýaň tolkunyndan gözleýän diýip hiňlenerdi-da bize. Şo heňler häli güne çenli gulagymda ýaňlanýar durýar. 1986-njy ýylda men şu aýdym-saza bolan ukybym bilen orta mekdebi tamamladym-da, edil şol ýylam Men aýdymym, sazym bilen, joşgunly ýüregim bilen Medeniýet institutyna gelip maňa talyp bolmak miýesser etdi. Talyp döwrümde-de şol aýdym-saza bolan höwesim artyp, köp ýerlerde çykyşlar etdik, üstünlikli ýerler, orunlara mynasyp bolduk. Ýar saýrar bolsaň saýra bilbil ýawry Hemra balam nirde galdy eý boýy Diliň bolsa sözle bilbil Hemra oglum nirde galdy boýy Aý sensiň guşlaryň gelhany, Torgaý derdimiň dermany. Müsriliň eý sen soltany, Hemra balam nirde galdy? Men gurban eheý aleý eheý aleý. Ýar bilbil çeker ahy-zary ýawry, Gülden gaýra bolmaz ýar eý woý-eý. Haý Hurşyt siwer agalary, Hemra balam nirde galdy woý-eý. Aý Hyzrow aýdar eý haly-saly, Sanda bir waý-eý sorag salyp, Ýüregim eý dertler goýup eý, Hemra balam nirde galdy? Men gurban eheý aleý eheý aleý. Haý ýüregime waý-eý otlar salyp eý, haý waý-eý. Meniň janyma dertler guýup eý, Hemra balam nirde galdy? 1990-njy ýyldan bäri Daşoguz welaýatyň Boldumsaz etrabyndaky 58-nji orta mekdepde aýdym-saz mugallymy bolup işleýän. Elbetde, onda siz öz bir döredijiligiňizi, aýdym-saz sungatyňyzy ýaşlara öwredýän ekeniňiz. Elbetde, ine, ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz halypa-şägirtlik ýoluna giň mümkinçilik açyp berdi. Ine, siz bir ençeme aýdymlary häzirki wagtda bir ýaşlara uly höwes bilen öwredýäňiz. Sebäbi türkmen halkymyzda könesi bolmadygyň täzesi bolmaz diýilýär. Şonuň üçinem halypa aýdymçylaryň ýerine ýetirip giden aýdymlaryndan öwrenmäge bize zat kän. Olaryň her bir aýdymy biz üçin uly mekdep bolup durýar. Sebäbi aýdym-saz her bir ynsanyň kalbynda ýaşaýan özboluşly sungat bolup durýar. Medeniýet, sungat halklary bir dostlaşdyrýan köpri bolup hyzmat edýär. Haýsy ýurt agzybir bolsa, bagtyýar bolsa, şol ýurtda aýdym-sazlar belentden-belent ýaňlanýarmyşyn diýilýär. Muňa Türkmenistan döwletimizi aýdyň mysal getirmek bolup durýar. Ine, türkmen halkymyzda ençeme saz gurallary bar. Türkmen halkynyň saz gurallary barada söhbet açylanda, dutar saz guralynyň owazy gulagymyzda ýaňlanýar. Ine sizem bir ençeme ýyllardan bäri şu dutar saz guralynda sazlary ýerine ýetirýäňiz, aýdym aýdýaňyz, dessanlary ýerine ýetirýäňiz. Ine, dessançylyk sungatam has öz gözbaşyny irki döwürlerden alyp gaýdýar-da. Indi şu dessançylyk sungaty barada aýtsaňyz. Ine, Ogulşirin, şu gün men ýörite Daşoguz welaýatyndan siziň gepleşigiňize gatnaşmana geldim. Daşoguzly bagşylar diýlende, hökmän eýýam dessançy bagşylar göz öňüňe gelýär. Elmydama toýlarda, hemme ýerlerde dessan bilen özlerini tanadan bagşylar. 1990-njy ýyldan başlap şu günki güne çenli bizem dessançy bagşy bolup, dessan aýdyp gelýäris şu wagta çenli. Häzir sungatyň şunda atly aýdym-sazly gepleşigimiziň şu ýerinde bir dessanlardan ýerine ýetirip berseňiz. Baş üstüne, şu gün men siziň gepleşigiňize Hüýrlukga-Hemra dessanyndan bir parça dessan bilen bir sany aýdym getirdim. Mümkin bolsa şony ýerine ýetirip berjek. Al, haýyr-ýagşy habary kimden eşdeýli, Hemra jandan eşdeýli. Hemra jan, Güljemile doganym barmy diýdi, bar, derrew Güljemile doganyny ýanyna çagyrdy. Haçanda Erem bagyndan hoşlaşyp Alla ýarlaşyp, gül ýüzli Hüýrlukga ýaryna, Eý, Hüýrlukga jan, men indi seni neneň görerkäm diýen wagty, Hüýrlukga ýary muňa süýr depesinden bir üç dar saç ýolup beripdi. Eger Hemra jan her ýerde ýowuz meýdanda başyňa iş düşse, şu saçy alyp, közüň üstüne goýup tütetseň, men seň ýanyňda her ýerde häzir bolaryn diýipdi. Haçanda Hemra jan çöl-beýewana äkidip agalary damagyna hanjar salyp öldürjek wagty, ýagny iki gözüni oýup guýa taşlan wagty bu zatlar Hemra janyň ýadyna düşmän guýudan çykansoň ýadyna düşdi-de, Häý, Güljemile dogan, hany maňa bir ýumruk ýaly köz getir diýdi. Güljemile gyz näme gezip ýören ýer tokaýyň içidi, ýügürip-ýortup baryp, bar gojak tomary getirip çetinden çakdy kükürdi. Tomar çala köz bolandan agasynyň gapdalyna çäýnek ýalak közi getirip goýdy. Hemra jan jübüsinden saçly düwünçegi çykaryp, közüň üstüne saçyny goýdular. Seretseli asmanda Hudaý tarapyndan bir älemgoşar peýda boldy ýaňky. Bir ujy Erem bagynda, bir ujy başyna iş düşen meýdandady bütäp duran saçyň ysy baryp altyn tagtynyň üstünde oturan gül ýüzi Hüýrlukga janyňam burnuna degdi. Hüýrlukga ýar oturan ýerinde bitakat bolup, kenizlerini ýanyna çagyryp, Kenizler kepder mysalynda, haç-dörewdew bürgüt mysalynda özem tawus guş kimin altyn tagtyny gaýdyryk gaýdyberdi. Gelip älemoşaryň gutaran ýerine aşaga bir äňetdi, gözlese tam-da ýok, taşa-da ýok, adam-da ýok, gara-da ýok. Beýbe allajanlarym-eý, bu bir toý-poý berip çagyrýan bolsa meň adam-gara gözüm düşerdi-de diýip, haçanda kä ýarym adam-gara akmaşmadyr ýandaga sümlüşiip ýörenleri görüp düşjegini-düşmejegini bilmäni Asmanda pyrlanyp döwür gurap duruberdi ýaňky. Oňa çenli Hemra jan oturan ýerinde, Heý, Güljemile dogan, han çykyp bir dört tarabyňa äňet, geljek bolsalar-a geler wagtlary bolandyr diýdi. Güljemile gyz çykyp dört taraba äňetdi, ynsa-jynsa gözi düşmedi, asmana bir gözlese, 40 sany kepder düşjegini-düşmejegini bilmäni asmanda pyrlanyp döwür gurap dur diýe. Geldi-de, Eý, aga, Ýola seretsem ynsa-jynsa şu gözüm düşmedi, asmana gözlesem şu 40 sany kepder düşjegini-düşmejegini bilmäni asmanda döwre gurup pyrlanyp duran eken diýdi. Oňa çenli Hemra jan oturan ýerine Hä, diýmek meň gül ýüzli ýarym gelen eken-ow diýip, şular ýalak üýşüp duran ile-güne seredip, Eý, halka halaýyk hany meň daş-töweregimi boşadyň, meň gül ýüzli ýarym gelipdir diýdi. Ile-güne näme geregem şody, ikewara, üçewara, dördewara, bäşewara akmyşmydyr ýanlyga sümülşik gidiberdiler. Oňa çenli Hemra jan oturan ýerinde bitakat boldy. Bular geljek bolsalar indi näme düşmän durkala? Belki meň bu bolup oturyşymy, Bu halatymy, bi geýinişimi dowzahyň kesewisine meňzedip tanan däldir bular. Gel näme-de bolsa şu elimde sazym bolmasa-da dilimde sözüm bilen şulara oturan ýerimde özümiň kimdigimi bir tanadaýyn-da diýip, Hemra jan agzyny asmana bakdyryp, Ýowuz güller düşdi başa geler bolsaň ýar gelni, Rehim eýle gözde ýaşa geler bolsaň ýar gelni, How gelni janym gelni, Allam geler bolsaň gyz gelni. Ha-aw eşitgin aşygyň zaryn, Ha-aý eşitgin aşygyň zaryn, Külli mähnet boldy barym. Haý bu dert bilen bitmez burun Geler bolsaň ýar gelende how gelende janym gelende Allam geler bolsaň gyz gelende. Ýakdylar ody janyma. Aý ýakdylar ody janyma. Haý ýakdylar ody janyma. Gel gulak sal efganyma. Muhammet eýle janyma. Geler bolsaň ýar gelende, how gelende janym gelende. Allam geler bolsaň gyz gelende. Aý Hemra diýr umydym senden. Aý Hemra diýr umydym senden. Haý Hemra diýr umydym senden şirin janym çykaýdy tenden. Eger el üzmeseň menden Geler bolsaň ýar gelende how gelende janym gelende Allam geler bolsaň gyz gelende Eger el üzmeseň menden geler bolsaň ýar gelende how gelende janym gelende Allam geler bolsaň gyz gelende. Köp sag boluň! Owazyňyz belentden belent ýaňlansyn! Elbetde ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz medeniýet sungat ussatlaryna, medeniýet sungat işgärlerine aýratyn sarpa, hormat goýýar. Ine, her ýylda ýurdumyzda toýlanýan baýramçylyklara gabatlandyrylyp, medeniýet sungat işgärlerine şa serpaýlary ýapýar, hormatly atlary dakýar. Bu-da ýurdumyzda çeken zähmetiňe goýulýan sarpa bolup durýar. Şeýle ähli mümkinçilikleriň döredilip berilýän ajaýyp ýurdunda işlemek, döretmek, ýaşamak, onda-da bir döredijilik bilen meşgullanyp, ýürek joşgunlygyňy aýdymyň üsti bilen ýerine ýetirmek bu ynsan üçin uly bagt. Ine, Çekseň zähmet, ýagar rehnet diýen jümläni tassyklaýan durmuşyňyzdan bir pursady ýatlap geçseňiz. Ýurdumyzda zähmet çekseň, çeken zähmetiňe sarpa-hormat goýulýar. 1992-nji ýylda Ýaňlan Diýarym telebäsleşiginiň döwlet tapgyryna gatnaşyp ýeňiji bolmak, şeýle-de şa serpaýa eýe bolmak maňa-da nesip etdi. 1994-nji ýylda bolsa halkara derejede Şasenem joralaryny çagyrýar atly bäsleşik geçirildi. Bu Daşoguz welaýatynda geçdi. Bu bäsleşige-de gatnaşmak meň paýyma düşdi. Hem estrada, hem bagşy ugrundan gatnaşdylar muňa. Baş baýrak alyp ýeňiji bolmak meň paýyma düşdi. Bagşylara, aýdymçylara goýulýan sarpa-hormat, döredilip berilýän mümkinçilik biziň çekýän zähmetlerimize goýulýan sarpa bolup durýar. Halkymyzda diýilýär-ä, Çekseň zähmet, ýagar rehnet diýilýär. Şonuň üçinem her bir ynsanyň çekýän zähmetine Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bir sarpa goýýar, olary sylaglaýar. Bu zatlaryň ählisem geljekde hasam döredijilikli, önjeýli zähmet çekmäge mümkinçilik döredýär. Ine, siz ýaňy diýdiňiz, Ýaňlan ýarym telebäsleşigine gatnaşmak maňa-da miýesser etdi diýdiňiz. Ýurdumyzda bir ýaş zehinleri ýüze çykarmak maksady bilen ençeme bäsleşikler geçirilýär. Ine, şeýle bäsleşikleriň birem Ýaňlan ýarym telebäsleşigi bolup durýar. Ine, şol bäsleşikde bir adatça iki aýdym bilen çykyş edilýär-de. Şeýle üstünlik getirýän aýdymlar bir ýerine ýetirýän aýdymçynyň elmydama ýadynda galýar. Indi mümkin bolsa şo Ýaňlan ýarym telebäsleşiginde ýerine ýetiren aýdymlaryňyzdan bir hiňlenip berseňiz. Maňa üstünlik, şowlulyk, şa serpaýa mynasyp eden aýdymlar elbetde elmydama meň ýadymda galýar-da. Şo badam dessançy bagşy höküminde edil parça dessan sanalmazdan men şol Hüýrlukga-Hemra dessanyndan Haleýli aýdym bilen Obamyň gyz gelinleri diýip Iki sany aýdymy ýerine ýetirdim. Mümkin bolsa häzir size men hiňlenip berjek. Baş üstüne. Haý iki agam diýip güman eýlemeý, Hemra agam şirin janym barmy sen eý, barmy sen eý, barmy sen. Aý ýagty ruzgärim zyndan eýlemeý, eýlemeý, Hemra agam şirin janym barmy sen aý, haw leý-leý. Köp sag boluň, owazyňyz belentden belent ýaňlansyn. Indi siz ýaňy diýdiňiz, Ýaňlan diýarym telebäsleşigine hem-ä halk aýdymy ýerine ýetirdim, hemem estrada aýdymy ýerine ýetirdim diýdiňiz. Hawa, bir sany estrada aýdym bolmaly, bir sany halk aýdym bolmaly diýlip, şonuň üçin men ýörite estrada aýdymam öwrenip geldim. Ugrum fortepiano ugruny gutardym. Öýde-de şo fortepiano saz guraly bilen hiňlenip estrada aýdymlary döredýän, işleýän, öz döreden aýdymlarym bar, çagajyklary taýýarlaýan. Halypalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymy Obamyň gyz gelinleri aýdymy ýerine ýetiripdim. Şonam häzir men size hiňlenip berjek. Gök asmana çabran ýaly Al şapagyň ýalynlary Ir säherden bezär seni Obamyň gyz-gelinleri. Ir säherden bezär seni Obamyň gyz-gelinleri. Açyk asman, ýaşyl kenar, Aýdym aýdyr saçyn darar, eý, heý. Ýaz güni deý gülüp garar, Obamyň gyz-gelinleri. Ýaz güni deý gülüp garar, Obamyň gyz-gelinleri. Köp sag boluň, kalbyňyz hemişe joşgunly bolsun, elbetde halypalarymyzyň ýerine ýetirip giden aýdymlaryny diňlänimizde biziň kalbymyza üýtgeşik täsir edýär. Ýurdumyzda Gahryman Arkadagymyz aýdym aýtmakda, saz çalmakda, şygyr ýazmakda biziň ählimiz üçin görelde bolup durýar. Çünki ýurdumyzda döredijilik ynsanlaryna aýratyn sarpa, hormat goýulýar. Türkmen halkymyzda bagşyly il, bagtly il diýilýär. Şonuň üçinem biz şu ajaýyp ýurtda ählimiz bir bagtly döwrüň bagtly ýaşaýjylary diýip buýsanç bilen aýdybilýäris. Indi sungatda halypalaryň tutýan orny barada söhbedimizi dowam etsek. Elbetde, sungat äleminde halypasy bolmadygyň Ogulşirin şägirdi bolmaz. Bizde halypalar şägirt bagşylara ak pata berýärler. Şo bilen onuň ýol-ýörelge bolup gidýär. Biz zenan bagşylarymyzdan halypa bagşym Akjigül Myradowany ýatlasym gelýär. Meň özüme ak pata beren, maňa ýol-ýörelge görkezen Türkmenistanyň halk bagşysy Tüýli Otuzowy Ýatlasym gelýär. Öz halypalarymyzyň öwredip giden aýdymlary, şolaryň ýörän ýollary bilen ýöräp, şolaryň aýdýan dessanlaryny öwrenip, ilime-günüme yhlas bilen şol dessanlary, aýdymymy, sazymy ýetirýän-da. Ine, men häzir şumat iki dessan sanaýan. Akjigül Myradowa Türkmenistanyň at gazanan halk bagşysy bolup öten halypa bagşymyz Görogly eposynyň Bezirgen şahasyny sanardy. Menem şol Bezirgen dessanyny ýerine ýetirýän, şeýle-de Hüýrlukgaý-Hemra dessanyny ýerine ýetirýän. Elbetde, ine, sizem ençeme ýyllardan bäri şu bagşyçylyk sungaty bilen meşgullanýan diýdiňiz. Hökman siziň şägirtleriňiz-ä bardyr. Sebäbi ynsan öz döredýän eseriniň baky ýaşamagy üçin, dowamly bolmagy üçin hökman şägirtlerine öwredýär. Ine, şägirtlerem bir halypalardan öwrenýän zatlaryny ussatlyk bilen ýerine ýetirip, şol döredijilik ýoluny dowam etdirýärler-dä. Indi häzir mümkin bolsa ýene-de siziň ýerine ýetirmegiňizde bir aýdymlar bilen gepleşigimizi dowam edäýeli. Haýsy aýdymy ýerine ýetirip bermekçi dutar saz guralynda? Men häzir size öz Daşoguz ýolumyzdan dutarda Ärsaryň gyzy diýen aýdymy aýtyp berjek. Başysyna. Ýarym diýip-ä ýola çykdym, ýola çykdym, ýola çykdym. Ärsawrynyň gyzy, heý. Heý jeren gözläp çöle çyksam boý-eý, boý-eý, Çöller Ärsawrynyň eý, agyzy. Heý çölüstanda bardyr baýlar, ol baýlar, şol baýlar. Baýlara zandandyr jaýlar, hoý. Haý geçip barýar aýlar ýyllar boý-eý, boý-eý, Çöller är howlynyň eý, agyz-eý. Aw, ýerde ýatmaz ýazyň güli, ol güli, şol güli. Saýraýar bagyň bilbili, hoý. Heý men istemen özge gül-eý boý-eý jan-eý, Çöller är howlynyň eý agyz-eý. Heý kemine bir dessan ýaýdy-eý, ol ýaýdy-eý, şol ýaýdy-eý. Kimler datman, kimler doýdy, hoý. Haý ýüregime otlar goýdy, eý, boý, eý, jan, eý, daglar är howlynyň, eý, agyz, eý. Haý ýüregime dertler goýdy, Daglar är howlynyň, eý, heý. Haý ýüregime otlar goýdy eý boý eý jan eý Daglar är howlynyň eý agyz eý. Sag boluň, ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin. Mundan beýläk hem döwletli Diýarymyzda owazyňyz belentden belent ýaňlansyn we ýurdumyz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda bedew bady bilen öňe barýar. Ine, Türkmenistan döwletimiz bir aýdym-sazyň, hoş owazyň belentden belent ýaňlanýan ýerine öwrüldi. Ata-babalarymyz Ile döwlet geler bolsa, bagşy bilen ozan geler diýipdirler. Şonuň üçin hem şahandaz halkymyzda şirinden-şirin aýdymlar mukam bolup joşýar. Hormatly Prezidentimiz aýdym-saz adamlary ýakynlaşdyrýar, jebisleşdirýär, olary asylly işlere ruhlandyrýar diýip belleýär. Elbetde, haçan-da aýdym-saz ýaňlananda biziň kalbymyzda üýtgeşik duýgy emele gelýär. Sebäbi aýdym her bir adama täsir edebilýär. Döredijilik ýoly, aýdym-saz sungaty bir nesillerden nesillere, asyrlardan asyrlara aşyp, biziň günlerimize gelip ýetipdir. Indi siziň maşgalaňyzda barmy şu çagalaryňyzdan, agtyklaryňyzdan, perzentleriňizden aýdym-saz sungaty bilen meşgullanýan, siziň bagşyçylyk ýoluňyzy dowam etdirmäge höwes bildirýänler barmy? Hawa, Ogulşirin agtyjagym bar-da, ogul agtyjak, ýedinji synpa geçdi. Ene, şol çagajygymy bir. özüm höwes edip yhlas bilen bir taýýarlap otyryn. Yhlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýýär. Her zada ukyply, yhlasly ýapyşmaly. Elbetde, sungaty zehinsiz göz öňüne getirmek mümkin däl, ýöne yhlas hem esasy zerurlyklaryň biri bolup durýar. Hawa. Döredijilik ýolumy şo çagam dowam edip, ine, döwlet derejesinde ýeňiji bolup, Gulbaba baýraga eýe boldum. Men indi ilkibaşda çaga döwrümden başlap şo sungat älemine ejem ugrukdyrdy. Ejemiň öwreden aýdym-sazlary bilen girişip gitdim. Indi menem şo öz okadýan okuwçylaryma, öz agtyklaryma öwrenýän. Biz ak arzuwlaryň hasyl bolýan ajaýyp zamanasynda ýaşaýas. Ne bir medeniýet, sungat, döredijilik işgärleriniň çeken zähmetine sarpa goýulýan ýurdunda bir täze-täze eserler döredip, her bir ynsan öz öňünde maksat goýýar, şol maksatlara ýetmek üçin hem döredijilikli zähmet çekýärler. Ine, gepleşigimiziň dowamynda özüňiziň döredijilik ýoluňyz, durmuş ýoluňyz barada gürrüň berdiňiz. Ine, gepleşigimizem ahyrlanyp barýar. Türkmen halkymyzda Guş ganatsyz bolmaz, adam arzuwsyz diýilýär. Şonuň üçin hem bir öňüne goýan maksatlaryňyzy, ýürek arzuwlaryňyzy şu pursatda beýan etseňiz. Şu biziň ýetişdirýän şägirtlerimiz ussatlyk bilen öwrenen zatlaryny ukyplyja ýerine ýetirseler, biz üçin ulakan abraý, mertebe şu. Ýene-de gelejekde höwesimizi artdyryp, biz täze dessanlar öwrenip, täze aýdymlar aýdyp, toýlarda, baýramçylyklarda çykyş ederis. Biz bagşylara sungat äleminde şular ýalak üstünlikli çykyş etmäge, aýdym aýtmaga mümkinçilik döredip beren medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak howandary Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri rowaçlyklara beslensin! Köp sag boluň, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Ine ýörite Sungatyň yşgynda atly aýdym-sazly gepleşigimiziň bu günki sanyna Daşoguz welaýatyndan gatnaşyp, bir dessanlary, halk aýdymlary ýerine ýetirip bereniňiz üçin size köp-köp sagbolsun aýdýas. Mundan beýläk hem döwletli Diýarymyzda halypa-şägirtlik ýoly giň gerim bilen dowam edýän ajaýyp ýurdumyzda Owazyňyz belentden belent ýaňlansyn döredijiligiňizde durmuşyňyzda üstünlikler hemraňyz bolsun toýda görşeliň. 5000 ýyllyk taryhly türkmeniň durmuşyny aýdym-sazsyz göz öňüne getirmek mümkin däl. Ussat ozanlar, bagşy-sazandalarymyz aýdym-saz sungatynda öçmejek yz galdyrypdyrlar. Garaşsyzlyk ýyllary içinde döredilen aýdym-sazlarymyz özüniň döwrebaplygy bilen tapawutlanýar. Çünki aýdym-saz halkymyzyň ruh ganatydyr. Goý, mundan beýläk hem Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Türkmenistan Watanymyzda aýdym-sazyň owazy belentden belent ýaňlansyn! Goý, atalaryň arzuw-umytlaryndan bina bolan hem-de häzirki wagtda ylym dünýäsiniň halkara derejesinde gülläp ösýän ýurduna öwrülen Türkmenistan döwletimiziň şan-şöhraty dowamaty dowam bolsun! Suw çüwdürimleriň, arassaçylygyň, aýdym-sazyň we söýginiň şäheri bolan gözel paýtagtymyzda toýlarymyz toýa, baýramlarymyz baýramlara ulaşsyn! Ýurdumyzyň asudalygy, halkymyzyň abadançylygy we bagtyýarlygy, sebitde we dünýä ýüzünde parahatçylygyň pugtalanmagy barada taýsyz tagallalar edýän ata Watanymyzyň milli medeniýetini, medeniýetimiziň aýrylmaz bölegi bolan aýdym-saz sungatymyzy ösdürmekde giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Mydama döwletli Diýarymyzda tutjak tutumly işleri üstünliklere, rowaçlyklara beslensin! Ine, hormatly watandaşlar, biz size dünýädäki ähli gowulyklary arzuw edip, Sungatyň şyny atly aýdym-sazly gepleşigimiziň şu günki sanyny jemleýäs. Hoş wagtyňyz! Şeýle bir şäher bar ýeriň ýüzünde, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Gaşdyr ylla dünýäň tylla ýüzügine, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Göwün deý giň, hatar-hatar jaý gördüm. Her birini uly şähre taý gördüm. Görkünde Gün, aklygynda Aý gördüm. Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Syrylyp arzuwlaň elwan perdesi, Behiştden zemine inen erteki, Uly dünýäň parahatlyk merkezi, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Göwherden gymmatly, zyýada zerden. Gündogarda dörän bir täsin merjen, Uçup bolýar munda gollaryň gerseň, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Tämiz agşamlaryň daňa tarapdyr, Aýdymyň soňlanmaz heňe tarapdyr. Bu gün ähli ýollar saňa tarapdyr, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Çagalaň gülküsin sena saýdygym, Ylla yşkdan gurlan bina saýdygym. Ýüregi, gül ýüzi, sözi aýdyňym, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Söz açsa waspyňdan jahankeşdeler, Diňe, diňe hoş jümleler eşdiler. Göwnüň ahwalyny göwündeş biler, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Baglaryna bilbil gonan bossanym, Äleme ýazylan kämil dessanym, Paýtagty berkarar Türkmenistanyň, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat, Arkadagyň ak şäheri Aşgabat. Bagtyýarlyk etrap Halk Maslahatynyň, Bagtyýarlyk etrap häkimliginiň, Türkmenistanyň Demokratik partiýasynyň Bagtyýarlyk etrap komitetiniň, şeýle hem Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheriniň Bagtyýarlyk etrap Geňeşiniň bilelikde guramagynda wagyz-nesihat çäresi geçirildi. Bu ýerde bellenişi ýaly, milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Döwlet adam üçindir diýen şygary hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgesi ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleriň hem-de maksatnamalaryň esasyny düzýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň baş maksady Garaşsyzlyk ýyllarynda gazanylan üstünlikleri berkitmekden, döwletimiziň hukuk esaslaryny dünýä tejribesine laýyklykda kämilleşdirmekden, jemgyýetde demokratik däpleri pugtalandyrmakdan hem-de halkyň ýokary durmuş derejesini üpjün etmekden ybaratdyr. Bular boýunça öňde durýan möhüm meseleleri maslahatlaşyp, olary üstünlikli çözmekde, wezipeleri anyk kesgitlemekde Halk Maslahatynyň aýratyn uly ähmiýeti bar. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň aýdyşy ýaly, ol adamlary beýik maksatlaryň daşynda birleşdirmekde, öňe alyp gitmekde uly güýç bolup çykyş edýär. Il-ýurt meseleleri halk bilen maslahatlaşyp çözmek, milli demokratik däplere eýermek we jemgyýetçilik pikirini nazara almak halkymyzyň gadymdan gelýän ýol-ýörelgesidir. Türkmenistanyň Halk Maslahaty ýüzýyllyklaryň dowamynda toplanan milli tejribä esaslanýar hem-de şondan ugur alýar. Halk Maslahaty halkyň bähbitlerini araýan ýokary wekilçilikli edaradyr. Türkmenistanyň Halk Maslahaty öz işine halkyň wekilleriniň giňden gatnaşmagyny üpjün edýär, olar bolsa halkyň bähbitlerinden ugur alýarlar. Öňde duran wezipelere ýetmekde, il-ýurt bähbitli çözgütleri erkin ara alyp maslahatlaşmakda, kabul etmekde oňa uly orun degişlidir. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlarynyň Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi Türkmenistanyň ösüşler ýolundaky öňe tarap gadamynyň ynamly we ygtybarlydygyny tassyklaýar. Ýurtda amala aşyrylýan syýasat ildeşlerimiziň giň goldawyna eýe bolýar. Döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary pugtalandyrmaga, mundan beýläk hem ösdürmäge ýardam edýär. Beýik Garaşsyzlyk baýramymyzyň öňüsyrasynda geçiriljek Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi jemgyýetçilik we döwlet durmuşynda möhüm ähmiýete eýe bolar. Watanymyzyň ykdysady kuwwatyny, daşary syýasy abraýyny pugtalandyrmakda, halkyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmakda ýeneki tutumly işlere badalga bolar. Halk Maslahatynda ýurdumyzy mundan beýläk-de hemmetaraplaýyn ösdürmegiň, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe Türkmenistanda ýaýbaňlandyrylan oňyn durmuş-ykdysady we demokratik özgertmeleri gyşarnyksyz durmuşa geçirmegiň ileri tutulýan meseleleri barada gürrüň ediler. Maslahatda bolan çykyşlarda şular barada buýsançly gürrüň edilip, ähli ösüşlerimize badalga berýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözleri aýdyldy. Türkmenistanyň Ylymlar akademiýasynyň Merkezi ylym kitaphanasynyň hem-de Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň bilelikde guramaklarynda Bilimli ýaşlar aýdyň geljegiň berk binýady atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Bu ýerde bolan çykyşlarda ýaşlar üçin ýurdumyzda ylym, bilim almaga, döretmäge, döwrebap dynç almaklary üçin döredilen mümkinçilikler barada aýratyn nygtalyp geçildi. Bellenişi ýaly, Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň döwlet maksatnamasy ýaş nesilleriň döwrebap bilim almagy we sazlaşykly ösmegi, giň dünýägaraýyşly hünärmenleri taýýarlamak, ýaşlaryň döwletimiziň we jemgyýetimiziň ähli ulgamlaryna işjeň gatnaşmagyny üpjün etmek üçin zerur şertleriň döredilmegine gönükdirilendir. Türkmenistan dünýä döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni, ylym-bilim we beýleki ugurlarda giň we doly möçberli hyzmatdaşlygyň ýola goýulmagynda hem ýaşlara uly orun degişlidir. Ýurdumyzda alnyp barylýan ýaşlar syýasaty ýaş nesliň wekilleriniň jemgyýete sazlaşykly goşulyşyp, ösmeklerini üpjün edýän şertleri döretýär. Häzirki döwürde hormatly Prezidentimiziň türkmen jemgyýetini döwrebaplaşdyrmak syýasaty ýaşlar babatynda öňde goýlan wezipeleriň üstünlikli çözmeklige gönükdirilendir. Ýaşlaryň hak-hukuklarynyň ygtybarly goragy üpjün edilýär, olaryň ýaşaýyş derejesini we durmuş taýdan goraglylygyny ýokarlandyrmak üçin zerur şertler döredilýär. Ýurdumyzda ynsan bähbitlerini nazarlaýan, ilatyň eşretli durmuşda ýaşamagy üçin amal edilýän tutumlar jemgyýetde täze dünýägaraýşy kemala getirýär. Bellenişi ýaly, ýaşlar bilen bagly meseläni döwlet syýasaty derejesine çykaran Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny mynasyp dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşlara eziz Watanymyzyň geljegini gurujylar hökmünde garap, olara uly ynam bildirýär. Bu ýerde çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzy mundan beýläk-de ösdürmäge gönükdirilen syýasatyny durmuşa geçirmek we ýaşlaryň arasynda giňden wagyz-nesihat etmek boýunça alnyp barylýan işleri güýçlendirmek dogrusynda gürrüň etdiler. Bellenişi ýaly, kalplary buýsançly ýaşlaryň okamagy, döretmegi, dil öwrenmegi, hünär taýdan kämilleşmegi üçin hormatly Prezidentimiz giň mümkinçilikleri döretýär. Kitap, ylym-bilimiň çeşmesidir. Kitap her jemgyýetde, adamlaryň durmuşynda iň möhüm serişdeleriň biri. Kitap arkaly her bir halk öz taryhyny, däp-dessuryny, edim-gylymyny has içgin öwrenmäge mümkinçilik alýar. Häzirki wagtda ýurdumyzda kitaba uly ähmiýet berilýär we sarpa goýulýar. Gahryman Arkadagymyz durmuş gymmatlyklaryny jemleýän kitaba halkyň ruhy baýlygy, aň hazynasy, ynsanyň köňül nagşy hökmünde aýratyn baha berip, il-günümizi özüniň ajaýyp eserleri bilen begendirip durýar. Milli Liderimiziň we döwlet Baştutanymyzyň eserleri durmuşy açyp görkezýän ajaýyp aýna bolup, baý many-mazmunlylygy bilen her bir okyja ylham paýlaýar. Şeýle bolansoň, şol gymmatly eserler bada-bat okyjynyň söýgüsini gazanyp, her bir adamynyň ýan kitabyna öwrülýär. Söz sözlänler türkmen ýaşlarynyň ýurdumyzyň syýasy durmuşyna işjeň gatnaşyp, kämil jemgyýetimize mynasyp ýaşlar bolup ýetişmegi ugrunda ähli mümkinçilikleri döretýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza we hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara gatnaşyklar institutynda Türkmenistanyň Halk Maslahaty, Türkmenistanyň Mejlisi, Bilim ministrligi hem-de Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli Bilim, bagtly geljegiň binýadydyr atly geçirilen maslahat ýokary ruhubelentlige beslendi. Şeýle-de bu ýerde türkmen kenarynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatyna işjeň gatnaşýan meýletinçi ýaşlara we mugallymlara Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan, şeýle-de Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşi tarapyndan ýadygärlik sowgatlar gowşuryldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we informatika institutynda Bilimler we talyp ýaşlar güni mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahat Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda bilim ulgamyny ösdürmegiň möhüm wezipeleri diýlip atlandyryldy. Harby institutynda Bilimler we talyp ýaşlar güni hem-de täze okuw ýylynyň başlanmagy mynasybetli geçirilen ylmy-amaly maslahat Ýaşlara bilim-terbiýe bermekde halkara hyzmatdaşlygyň orny diýlip atlandyryldy. Şanly senä bagyşlanyp, Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat işjeň häsiýete eýe boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutynda geçirilen ylmy-amaly maslahat Bilim, täzeligiň we döredijiligiň çeşmesi diýlip atlandyryldy. Türkmenistanyň Inžener-tehniki we ulag kommunikasiýalary institutynda şanly sene mynasybetli hormatly Prezidentimiziň bilim syýasaty, innowasion ösüşiň aýdyň ýoly atly ylmy-amaly maslahat geçirildi. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe tutulýan maksatly tutumlaryň gerimi barha rowaçlanýar. Döwletimizde medeni gymmatlyklarymyzy gorap saklamaga, ösdürmäge uly üns berilýär. Türkmen halysy milli gymmatlyklarymyzyň buýsançly dünýäsini bezeýän baýlygymyzdyr. Ol ynsan ýüreginde ýakymly duýgy döredip, sahawat eçilýär. Halal zähmetiň nusgasyny hasam kämilleşdirip, milliligiň hakyky senedini äşgär edýär. Gözel paýtagtymyzdaky Türkmen halysynyň milli muzeýi iň gelim-gidimli ýerleriň biri. Muzeýde dürli ýyllarda dokalan nepis halylar saklanýar. Olaryň hersiniň öz taryhy bar. Halylaryň taryhy, olaryň dokalyş aýratynlyklary bilen içgin tanşanyňda, elleri çeper, gaýratly, watansöýüji zenanlarymyzyň döredýän ajaýyp sungat eserlerine hormat-sarpaň hasam artýar. Muzeýdäki ikitaraplaýyn halylar, güberçek hem ýüpek halylar, üç-dört asyr üstünden geçen köne halylar, lowurdap duran täze halylar gözüňi dokundyrýar. Türkmen halysynyň milli buýsanjy bolan halyçylyk sungatynyň ösdürilýändigi, halyçylygyň gadyr-gymmatynyň hasam belentde galýandygy, gadymy halylaryň iň nepis görnüşleriniň asyl nusgalarynyň goralyp saklanýandygy, şeýle-de muzeýiň işgärleriniň nepis halylaryň taryhyny, çeperçilik ähmiýetini ylym taýdan öwrenýändikleri aýratyn bellärliklidir. Bu ýere gelýän daşary ýurtly myhmanlaram nepis türkmen halylarynyň owadanlygyna haýran galýarlar. Gölleriniň özboluşlylygy, täsin öwüşgini bilen tapawutlanýan türkmen halylaryny görmek üçin bu ýere daşary ýurtly myhmanlar ýygy-ýygydan gelýärler. Dünýäniň sungat mirasyna mynasyp goşant bolup giren, geçmiş taryhynda zyýarat ýaly bolup hyzmat edýän türkmen halylary özünde jemleýän Türkmen halysynyň muzeýi bu ýere gelýänlere ruhy lezzet paýlaýar. Ildeşlerimiz bilen bir hatarda jahankeşdeleriň iň bir gelim-gidimli ýerine öwrülen paýtagtymyzda özboluşly öwüşgin berýän taryhy bina milletimiziň ruhy medeniýetine, zehin kämilligine goýulýan belent sarpadyr. Gadymy halylarymyzyň gaýtalanmajak gözlerinden nusga alnyp dokalýan häzirki halylarda nagyşlaryň sazlaşygy döredilip, nepis işlere ýene asyl nusgasy berilýär. Çünki ol nagyşlar ajaýyp döwrümiziň halyçy nesline hakyky mekdep bolup hyzmat edýär. Türkmen halysyna gözi düşen her bir adamyň ondan gözüni aýyrasy gelmeýär. Halylaryň gölleriniň öwüşgininde türkmen gelin-gyzlarymyzyň ussatlygy görünýär. Türkmen halysy gözelligiň, nepisligiň, çitimleriniň salklygy bilen dünýäniň sungat öwrenijilerini haýrana galdyrýar. Halylarymyzyň gaýtalanmajak kaşaň reňkleri, inçeden berk dokalyşy, ýüpek öwüşginli ýerine ýetiriş usuly bilen aýratyn tapawutlanýar. Türkmen halysy türkmeniň ruhy tugy, türkmeniň kalbydyr. Dokalan halylar önümleriniň her biri sungat eseridir. Çeper elli halyçylarymyzyň halkyň ruhubelentligini, ruhy päkligini, halallygyny, bitewligini halynyň dürli görnüşlerinde ussatlyk bilen beýan edýärler. Onda türkmeniň bitewi geçmişi, şu güni hem-de ertiri aýdyň şöhlelenýär. Türkmen zenanlary haly önümlerine salan keremli nagyşlarynyň üsti bilen halkymyzyň geçmişini, geljegini, dagyny-düzüni beýan edipdir. Nagyşlarynyň her biri syrly dünýädir. Türkmen halkynyň durmuşy haly önümleri bilen berk baglanyşyklydyr. Bizde Halyly öý döwletli, yrsgally öýdür diýilýär. Dünýä meşhur türkmen halylary diňe bir tebigy gözellikleri wasp etmeklik däl, eýsem ýyl gazygylary bolubam hyzmat edýär. Halylaryň hersinde bir zenanyň ýürek arzuwy siňendir. Türkmeniň halysy onuň haly-ýagdaýy, durmuşy, dünýägaraýşydyr. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe häzirki wagtda türkmen halyçy zenanlarynyň, olaryň sünnäläp dokan halylarynyň şan-şöhraty bütin dünýäde gezip ýör. Olaryň uz barmaklarynyň saz, owazy bolup çykýan, gözüňiň ýagyny iýip barýan ýüreksöz halylarynyň her biri aýratyn bir mukam, özbaşdak bir saz eseridir. Ol gudratly owazlar hem mukamlar düşündirip bolmajak syrly duýgularyň içinde edil haly erişleri, mukam tarlary ýaly täze-täze gözel duýgularyň owazlar kökenini döredýär. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyň Janly rowaýat kitaby türkmen halkynyň dünýä beren mukaddeslikleriniň biridir. Bu kitap älem syryny özünde jemleýän halylarymyz hakynda ýazylan beýik çeper hem kämil eserdir. Ol gözellik äleminiň soltany bolan halylarymyzyň dünýälik waspydyr. Halynyň görnüşleri, olara çitilýän nagyşlaryň her biriniň türkmen ykbaly, oň taryhy bilen aýrylmaz baglanyşygy bu kitapda öz beýanyny tapýar. Ajaýyp döwrümizde ata Watanymyz diňe bir tebigy baýlyklary, owadanlykda taýsyz bedewleri bilen däl, eýsem, gözel tebigatynyň älemgoşar öwüşginli, dana pederlerimiziň paýhas nury siňen gözel halylary bilen hem dünýäni özüne bendi edýär. Türkmen halysynyň ösüşlerine täze, dünýä ýaň salan badalga beren, halyçy gelin-gyzlarymyzyň döwrebap işlemekleri üçin giň mümkinçilikleri döreden hormatly Prezidentimize halyçylar, bütin halkymyz hoşallyk we alkyş sözlerini aýtýarlar. Eziz watandaşlar, mähriban ildeşler! Paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat teleýaýlymy şu günlükçe öz işini jemleýär. Watan waspy dillerimizde, söýgüsi hemişe kalplarymyzda bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda sag ýatyp, aman turuň! Gijäňiz rahat bolsun!